Nedir Şah hakkında rivayetler? Toplap Şapa tayarlan Aşerpur Meredov, Kergün 1992 yıl. Şahlaryň şahy Nedir Şah hakkında? Şahlaryň kelamy, kelamlaryň şahydyr. Älemde ýaşaýan hemme adamlara ma'lum we äşkärdir. Hemmeňiz şopansyňyz we her biriňiz raýatlaryň ýaşaýyşyna jogapkärdiňiz diýen sözleriň mazmuny laýyklykdy. Beýik Yaradanyň merhemet saýatyny, sergörlük, ýolbaşçylyk derejesini tapan biriň ýaly pespäl benneleriň bolmagy, hor homsulary we aýak astyna atyranlara kömek bermeklik, olaryň gam gususyny paýlaşmakly üçindir. Nedir Şah'nın fermanlarından? Şahlaryň şahy Nedir Şah hakkında rivayetler. Nedir Şah? 4 yklim basyp alan üçin 4 sygaly täze başyna geýen Nedir Şah. 18-nji asyryň 1-nji ýarymyna gul bolup Xiwa bazaryna satylandygyndan tä şahlaryň şahy diýen derejä ýeten Nedir Şah, inni 3 asyr bäri dünýäniň taryhşynas alimlerini ankardyp gelýär. Nedir Şah barada Eýranyny, Arabistanyny, Hindistanyny, Ýewropa ýurtlaryny, Ermenistanyny, Äzerbeýjanyny, Dagystanyny, Moskwady, Sankt-Peterburgdy köp ilmi kitaplar, şeper eserler çap bolup çykdy we çykýar. Emma onuň öz dogduk mekany Türkmenistanyna ne ilmi iş bar, ne şeper eserler. Bolaýmaly ýaly. Tebäbul İngiliz alimi Lockhart ýazmyşlygyn. Kapkanyna däl. Onun 16 mil demir gazyk gününe gördi we Muhammedabaddan 3 mil gün orta gününe gördi. Destgir diýen bir gyşlakdanam gaýrarakdy. 1688-nji ýylyň 22-nji noýabryna dogulýar. Baýdylýanlar Nedir'in dogulun ýeri häzirki Kaka şäheriniň töweregi diýdirýär. Ikinciden, Nedir ilmidama hatta 1740-njy ýylda dälidi. Şahlaryň şahy diýen ady alanydy, özüniň türkmenligini, tüýs türkmenligini töweregine näkilrek gon süren aýdýar. Nedir özüniň türkmenligini bir näçe fermanlaryny aýratyn nygytap hem magtanyp ýazýar. Nedir Şah'nyň zamannaşy Bagdatly alim Abdullah Ependiniň öz kitabyna ýazyşyna görä, Nedir Şah beýlek mihmanlar bilen türkçe gepleşdi. Abdullah Ependi bilen türkmençe gepleşipdir. Ýene şu alymyň ýazyşyna görä, ähli mescitlerde okulýan hutbada Nedir'in türkmenligini talypdyr. Nedir Şah Hindistanyň padşahyna ýazan hatlaryna da özüniň türkmenligini taýar. Nedir Şah öýlenini öz tiredeşi, Oşorlardan Baba Ali Bek kötäniň ilki uly gyzyna, o wepat bolan hankisi gyzy Gowhar Şah'a öýlenipdir. Ene şu misallardan sakys sonundadyr. Türkmenlerden öňe çykan, şahy äleme dolan padşah barada ilmi we şeper eserler ýazylaýmaly ýaly. Belki onuň zalimdigyny nazar alyp, ünsün düşürendirler. Eýle bolsa ýalňyş. Nedir Şah hiç millete de rehmetmendir. Hasam Kawkaz milletlerine. Şonda da Ermenilerde, Azerbeýjanlarda Nedir namalar barmak basıp sanardan kän. Ilmi tarih kitaplarla birlikde Nedir Şah'nın ýaşaýyşy, gylyk hyýaty, edermenlik batyrlygy, parahatlygy we harby işçiňligi barada halk arasynda onlarça rivayetler ýaratdyr. Şol rivayetlerin en semeti göskünü türkmenler bilen baglanyşyklydyr. Gynançykdy. Ol rivayetleri şaka şenni ne folklorçylar, ne de tarihçiler tarapyndan toplanypdyr, almy deriň o obyekti de bolup bilmendir. Şol rivayet gürünlerden käbir misallar. Nedir'in Xivada 4 ýyllap gul bolundygy, ony ahala Keýmir körüň öz ýany bilen alyp gaýdanlygy barady. Uğurlu gazak bilen Keýmir'in arasyna jetlik düşenligi bardyr rivayet. Uğurlu gazak diýilýän Nedir Şah'nyň iň ýakyn serkerleriniň biri. Ol 1738-nji ýylda Dagystanyna Nedir Şah'nyň süýtdeş dogany Ibrahim Han bilen bile bir günne söwüşdülýär. Gazak tireti Yemrelleriň bir bölegi diýsek, onu uğurlu gazagam türkmen bolup çykýar. Nedir Şah Keýmir köri gullugy çagyryny durna gökde dudok girdi diýen rivayet.
Nedir şanyň iň dogumly, iň tiltimçi, iň edermen, iň ýetişikli terdary. Garamagynda 14.000 ýomut göýekliň we beýleki tirelerden nökeri bolan hanaly göýekliň we Döwlet Mämmed Ahun Magtumulynyň kakasy bardyr wayat. Nedir şanyň öz uluglynyň gözüni oýduruşy baradaky wayat. Nedir şanyň yrymçylygy baradaky käkirikler hakdary wayat. Garaz bizde de rivayetler ady eken. Ýönün ferilmendir. Soňky ýyllarda tarih ilminde obyektivlik, onu oğudunluman, taraşlaman, gowy erbeden saýylajak bolman, boluşy ýaly ýazyp beýan etmek barada biziň türkmen alimlerimiz köp çykyşlar edýärler. Şonuň üçin biziň türkmen ilimiň taryhyna belli bir derejede täsir eden Nedir Şah barada türkmen okuwçylary hakykaty bilmelidirler. Haýyny hödürlenýän şu eliňizdäki rivayetler Nedir Şah'nyň gylyk kiýafiýetini, oglanlygynyň tä öldürilýänçe eden işlerini, rehimsizligini, nefsçiňligini, akylynyň keskirdigini, garadan gaýtmazlygyny bilmäge okuwçylara kömek eder. Olar dürli taryhy, edebi we gaýry çeşmelerden, halk arasynda bolan gurrunlardan, alaýta-da Muhammed Husayn Kuddusynyň Nedirnama atly ören gymmatly we ähtiwarly kitabynyň toplanyny. Aşyr Pur Meredow filolog ilimlerinden kandidaty, Türkmenistanyň ilm we tehnika boýunça döwlet bayrağynyň laureaty. Nedir Şah'nyň ananjy. Nedir Şah her bir zadyň sebäbini adamlaryň edellen maňryna ýazylan ýazgy bilen baglanşykly diýip düşünipdir. Hatda käbir derňüçler Nedir'in şoluşlar arkaly köp gyrgynçylykly eden mahaly, özüni aralyjy Allah Taalanyň islegini ýerine ýetirýän adam diýip bilipdir. Şunu anladýan şeýler gurrunam ýaýrapdyr. Günleriň birine Nedir Şah'nyň bolýan öýüne bir ok atylypdyr. Şol oka bolsa, bir tike kağız gelmeýän eken. Kağızyň ýüzünde de şeýle ýazgy bar eken. Eger padşah bolsaň, raýata mehribanlyk ýagşylyk et. Eger peýgamber bolýan bolsaň, halas bolmaklygyň ýoluny bile görköz. Eger Hudaý bolsaň da halka rahmet. Nedir Şahaty ýazany tapmak üçin näçe tagalla etse de tapman soň, şol hatdan bir näçe nusga göçürip, goşun ýetgerleriň arasyna ýaýratmak tapşyrýar. Şol hatyň ýygyna aşakdaky jogaby da goşmak buyurýar. Men raýatdan himayet eder ýaly padşah däl. Men halas bolmaklyk ýoluny görkezer ýaly peýgamberim däl. Men bennelerine rahmet eder ýaly Hudaýym däl. Eýsem men yeňici Allah Taalanyň elinde bolan bir gural. Men günäkärleri jilalandyrmak üçin geldim. Şah'nyň şahyn şahy hyzmat edişi. Deli şäherinde Hindistanyň padşahy Muhammed Şah'nyň we Hindi emirleriniň we ýaşullarynyň huduruny Nedir Şaha hyzmat etmek, onu hormatlamak üçin guralan bir köşk meýildinde. Tötänden köşk hyzmatkärleriniň biri mejimede çaý we kofe getirýär. Ol hemişek indi boýunça mezmäni ilki bilen Muhammed Şah'nyň ününe goýýar. Hind şahy we emirler hyzmatkäriň ýalňyşyna düşünip, çaý näme ilki Nedir Şah'nyň ününe goýmady ka diýip ýynjakdan ýarar. Emma Muhammed Şah sarahynyk bilen mezmäni alýardy, onu öýdi Nedir Şah'nyň ününe iltip goýýar. Bu hyzmatkärleriň maksady Şahyn şaha hyzmat etmelidir diýmek ekenip, hyzmatkäriň ýalňyşyny dödýär. Onun bir hareketinin yarama täsir galdyrmagyny öňüne alýar. Howsalanyň aradan aýrylmagy. Nedir Şah udak ýurtlaryň birine goşun çekip barýaka. Goşunyň öň ataryna barýan eskerler ýoluň orta arasynda dikilen bir gazyga gabat gelýärler. Şo gazygyň güdünni kimde-kim şu gazykdan aňryk geçdi, helak bolar diýip ýazyran eken. Şu ýazgyny gören goşun öňe gitmekden taklanýar. Biýagdaý Izrakdan gelen Nedir Şah habar berýärler. Sonra ol yankı gazy ornundan soğurup, onu goşunyň öňünden götürüp gitmek buyurýar. Şeýlelikde eskerler hiç şeýli ýynjylyksızlanman, şo gazygyň ýygy bilen ýöz ýürüşlerini dowam edýärler. Başarjanglyk we münasiplik. Nedir Maşadyň goýundaky Hoja Rebiýy diýen ýerde ýerleşýän goşun polkuny gullyk edýän mahaly. Tehmasip mürdäniň köşkünde hyzmat edýän Pethaly Han bilen başarjanglyk we laýyklyk uğruna bäsleşik edýär eken. Terdarlaryň ýygynanan şadarynyň birini Nedir bilen Pethaly Hanyň haýsy biriniň başarjanglygy we terdarlyga laýyklygy köprek diýen temada gurrun edilýär eken. Şonda terdarlaryň biri
Meniň başarjanlygym we laýyklygym olaryň ikisinden de köpürekdir. Eger olaryň ýagdaýy menne bolan bolsa, ikisini de aradan aýrardym diýär. Bu gurrunlary eşdenleriň biri ony nedire habar berýär. Nedire bolsa şol töde aýdan terdary öz şadaryna çagyrýar. Onu zalwaryny çykyrmagy buyurýar. Soň biriňe getirdip, şo terdaryň otur ýerine dürtüp başlaýar. Terdar şuda bilmän aýlygyny çykyrýar. Şonu nediriň özü balagyny çykyryp iňgäni öz otur ýerine dürtmäge tapşyrýar. Emma iňge nediriň guýrugyna sünmän döwülýär. Çünki köp wagtlap at üstünde geden sebäpli guýrugynyň hamy galyňap giden eken. Şonu nedir ýaňy terdary ýüzlenip, inni başarjanlygyň we laýyklygyň nämedigini bilen bolan gerek diýär. Nediriň gaýygamy we şatlygy. Nedir paçalyk edýän wagtynda bir gün gymmat baha geyimlerini geyip oturýarka, birden bir zat ýadyna düşüp ilki ağlapdyr. Soňam gülküsi tutupdyr. Şo ýerde bolan mürde Mihtixan, şanyň mürdesi. Biýagdyň sebäbini şadan sorapdyr. Nedir oňa şeýle jogap beripdir. 3 ýaşly ulumkam. Ýene matam ören garyplykda ýaşaýady. Meňem egrimde eşigim ýokdy. Kakam ejemiň egren ýüplerini satyp, maňa 3 grana bir geyim satyn alyp berdi. Men şo geyimi geyip köçä çykamda öýden duşlarym bilen oýnamaga başladym. Meni başlyklary gataýp edýän üçin olar maňa tabiinler. Şo pursatda başga bir köçäniň oglunlary bilen uruşup öýdüni edermen we batyr görkezden bir oglun meniň ýanyma geldi. Ol ýalaň açdy. Onuň geyimini egninden ýyrtyp syparyp alyp giden ekenler. Men onuň görkezden edermenligi üçin öýd egnimdäki täze geyimi oňa başladym. Haçan öýümde dorunup gelemde, kakam meniň geyimsizligimi görüp, maňa azar berip başlady. Meni jaýyň üçüňinden tanap bilatyp goýdy. Agyrdan ejem meni adapdan halat etdi. Bugün bolsa, meniň şeýle dawaral derejege ýetenimi görür ýaly ene matam ýok. Ene, şoň şuň gam çekip agyrydym. İkinci tarapdan orada görýän, Allah Taala maňa her hili näýe nymatlar berip, paçalyk getiripdir. Hemme zat tülüpçin edipdir. Şoňa bolsa begenip güldüm. Täç bagyşlama. Rawayatlary görä, Nedir Şah Hindistanyň şahy Muhammed Şahny ýeňip Deli şäherine girenine. Onuň hormatyna bir mejlis kurulýar we şoňa ýurduň atlar bilen adamlar matnaşýarlar. Şo mejlisde Nedir Şah Muhammed Şahnyň gymmat baha göwherler bilen bedelen täş telpegini onuň kellesinden çykaryp öýde geýýär. We içine demir goýulyp tikilen öýde telpegini bolsa oňa geýdirýär. Telpek giň görün sebäpli onuň burnuna çenniýetdi. Muhammed Şah şunun ýaly şalyk fiýlarynyň berilmegini derek, Hindistanyň 250 ýyllyk garnasyny Nedir Şah peşkeş edýär. Nediriň gudraty. Nedir Şahnyň goşuny Hindistan ýeňip Deli şäherine girenlerine ýylatdan oljalyp başlaýarlar. Soň Nedir oljalmagyny bet etmeli buyruk berýär. Şondan soň bir Hind aýaly içi göwherden dowly bir gapyrjagy getirip şonuň içine göwherleri esgerlere paýlap bermegi Nedir Şahdan haýyş edýär. Nedir Şahmynyň sebäbini soraýar. Hind aýaly şeýle jogap berýär. Esgerler taýlan edýän wagty. Iki esger meniň öýüme gelip şu gapyrjagy aldylar. Onu açıp içinde göwherleri öz aralaryna paýlaşyp bolup duran wagtlary birden zarşynyň paşanyň buyrugy boýunça oljalmagy bet etmeli. Hiç kimiň malyny el tutmaly diýilýän tedin eşitdiler. Şo portotyň öýdünde ýanky esgerler göwherli gapyrjagy ýerine goýup öýden çykyp gitdiler. Sizin şeýle gudratyňyz we esgerleriňiziň buyrugy şeýle tabiinleriň hatyratyna men şu göwherleri size peşkeş berýändir. Men mermer daşyny çekýän. Nedir Mürda atly tarihçi öýdüniň Tebriziň tarihy atly kitabynyň 89-njy sahypasyna daşka diýen manysyna o wagtynda bolan Tebriziň mermer daş magdanyny wasp edenden soň şeýle ýazýar. Meniň atdaşym Nedir Şah magdandan uly daşlar kesip horosona ýakitmek buýrupdyr. O daşlar Imam Mirzanyň öýdüniň gabyrynyň üstüne salynjak jaý üçin hemde kelatda gurulýan imaratlarda peýdalanmaly. Olaryň bir toparyny ýakitipdiler. Bir näçe edem ýollady we ýene bir topar daşlar ketilip ýakitmäge taýýar edilip goýulupdy. Edil şo wagtlar şahy şekil etdiler.
Daşlar nirde bolan bolsa durun yerine galdy. Awtor sözüni dowam etdirip ýene şeýle diýer. Ýaşlykdan bir zat ýadymda galypdyr. Aýdymça ýarlar şo daşlar çekýän öküzleriň dilinden öýeleriň ýakymly we gazgyn sesleri bilen aşaky şygyry aýdym edip aýdardylar. Men mermer daşyny çekýän, nediriň zulmyny çekýän. Goýunyň gol sünkü. Nedir ýaş wagtynda Harýadym sebitinde özbekleri ýetir düşýär. Onu Harýadymly bir mallar çarwa satan ekenler. Ol mallar bolsa, nedire tehrada bakmak üçin bir näçe goýun tawsyrýar. Nedir her gün çölek edip çopançylyk bilen meşgul bolýar. Bir näçe wagt geçse, hojaýyn nediriň öýüne alyp barşyndan sözünden, oý pikirinden parahatlyk we paýgaslyk alamatlaryny aňyp başlaýar. Ol bir gece düýüş görýär. Görse, nedir Eýranyň padşahy bolupdyr. Köp goşun toplap, özbeklerin bar güýjüni derbi dagyn edip, öýleriniň dürli muşakkatlykları tedwar edipdir. Şo güniň ertede hojaýyn nediriň ýanyna gelip, göründüýüşini aýdýardy. Eger men seni azat etsem, dergine sen näme dersiň diýe. Nedir aýdýar? Eger bir wagt serdar ýa-da sultan bolaýsam, nähili hajatyň we haýyşyň bolsa ýerine ýetirerim. Şonda hojaýyn aýdýar. Şu berýän wagdaň üçin maňa bir nişan ber. Nedir goýunyň gol sünkünü tap getirýär. Şonuň üstüne daş bilen bir näçe söz ýazýar we hojaýyna berýär. Şondan soň hojaýyn nediri boşadyp öz watanyny uradýar. Ýyllar geçýär. Nedir ilki goşun başlygy bolýar. Soň padşahlygy etdi. Hindistany batyp alandan soň özbekleri boyun egdirmek maksady bilen Harýazmy we Buhara goşun çekdi. Buharany alandan soň Harýazmy gelýär. Şu pursatda nediri azad eden hojaýyn aradan çykan eken. Ol ölmedinden soň nedir bilen bolan wakany ogurlaryna gürrüň berip, onuň beren gol sünkünü olara beripdir. We eger şunuň ýaly adam Harýazmy gelýär, hem kynçylyk osuraýsaňyz, şu sünkü oňa görkezin. Ökman osy kömek eder diýipdir. Nedir şa Harýazmyda özbek gol-golaňçylaryny tutup başlaýar. Şonda hojaýynyň ogurlary öýellerini halat etmek üçin kakalarynyň beren sünkünü bir taýagyň ucuna dakyp, nedir şanyň ýanyna urýarlar. Olaryň aýdy bilen ýene-de bir topar özbek şo tarapy urýar. Şanyň huduryna baryp, kakalarynyň aýdan sözlerini nedir şaýatla diýerler. Nedir şa bolsa, beren gwadasyna wepa edip, olara hiç kimiň zat degmezligini buýurýar. Gonok gardy. Nedir şa Tebriz şäherini basyp almak we o ýerden Osmanly türkleri çykarmak üçin şo sebite goşun çekdi. Haçanna şäheriň golyna baranyna Osmanly eskerler 8-10 adamdan ibaret toparlara bölünip, şäher baýlarynyň öýlerine ýerleşipdirler diýen habar eşdi. Nedir şa, şo mehman kabul eden baýlar çagyrýar we olary her kimiň öýünde Osmanly esker bar bolsa, olary öldürmeli diýip buýurýar. Eger de men şähere girenden soň meniň permanymy ýerine ýetirmedik bir adam bardygyny bilsem, onu öldürecekdir diýär. Baýlar şähere öwürlüp baranlaryna, öýlerine näçe Osmanly eskeri bolsa, ýa öldürýärler, ýa-da şäherden çykaryp goýýarlar. Şondan soň gonok gardy diýen düşünje halk arasynda durnukly söz dizimine görülýär we şeýdip, nedir şa hiç şeýle uruşdy, aňsatlyk bilen Tebriz şäherine gelýär. Dünýäden öten. Muntahab at-Tabarih adly kitapda aýdyşyna görä, Feyd Bagyr Halhaly diýen bir alim düşünni Hedret Ali'ni görýär. Ol Nejepde öýe guburynyň başyna bir kürsüniň üstüne oturan eken. Töwereginde bolsa bir topar nurana adamlar duran ekenler. Birden Hedret Ali ol adamy getiriň diýip işaret edýär. Bir salamdan soň nedir şan getirýärler. Ol ölü ýaly bolup Ali'niň garşyna durýar. Hedret Ali o kiýaýe eden yarama dişlerini yüzüne basıyor. Nedir şa? Tezini çıkarmaya. Soňundan başyny galdyrıp şeýle diýär. Ey weli Allah, ruhut berseňiz bir agyz sözüm bar. Hedret Ali aýt diýär. Şonu nedir şa? Ey emiril müminin, hem maýdan rahatlaňa dogry. Men olary inkar edip biljek däl. Emma şoňa garamazdan men seniň we şaýlaryň duşmanlarynyň gözüni kör edere barabar iş etdim diýär. Ali, ana aýt näme iş etdim? Sizin guburuňyzy remont etdim. Onu tylla bile bededim. Ol 4 töweregiň urtaçyp dur. Hedret Ali şöyle eşdenine töweregiň näk adamdy ýüzlenip. Dogry diýär.
Muny onun şüün taýýarlanyp goýulan zaýak edin diýe. Ol adamlar nedir şany aýdylan ýereltdiýerler. Ýokarda at tutulan Seyit de şo jemaatyň ýygyna düşüp gidýär eken. Nedir şany eltip bir ajaýyp bagy girdiler. Seyit de şo bagy girýär. Görse nedir şahane geyimlerini geyip tağıtın üstüne otuyor eken. Seyit onun yanına var salam veriyor. Kutluya bu oyun madat alıp, özün adaptın onu talat ettin diye. Nedir şah, ey Seyit, menin hezrete aydan sözlerim aynı hakikattı diye. Keymir Kör'ün edermenligi. Nedir şah Türkmenlerin karşısına eden bir uruşunlu, olan kabile başlığı Serdar Keymir Kör'ü ödü bilen grev hükümünü alıp gidiyor. Şeydip ol Türkmenlerin etege ve daregede hücum etmeklerinin öňüni almak isleýär. Şonan bir näçe wagt geçenden soň tötänen Türkmenler daregede hücum edýärler. Nedir Keymirden bu hüjümyň sebäbini soraýar. Keymir bilemok. Meýilleri bolanda edendirler diýär. Şonu nedir? Sen pok ýýäsiň diýär. Keymir Kör hanaga poku gargy ýýändir. Gargany bolsa gullar ýýändir diýip jogap berýär. Nedir Keymir Körüň bu batyrlygy ýaraýa? Şeýdip ol gutulýar. Almagulok. Nedir şa Hemedannak Osmanlılar bilen eden bir uruşundan. Her bir esker Osmanlı eskerlerin guloguny ýa-da burnunu kesip getirdi. Şoňa 10 tümen pul syýlagyny bermeli buýruk çykarýar. Şondan soň Nedir'in goşuny şalklyk bilen öňe süýüşip başlaýar. O eskerler ýerlerine gulok burnu getirip syýlag alýarlar. Şeýdip 48 kilometr öňe gidip bir dagyň etegine baranlaryna Nedir şa Almagulok diýip buýruk berýär. Şondan bäri o daga Almagulok at berilýär. Ogry we mugry. Bir adam seminaraň üstüne çykyp adan aýdýan eken. Nedir onu görüp, "Bu näme?" diýip gaýgyrýar diýen. O mugry, ýagny mukry, Kur'an okuyan diýip jogap berýärler. Nedir o sözi ogry sözü bilen ýalňyşyp, beýle bolsa minaraň üstünden aşağı aklyň diýär. Adamlar ogry diýerler, mugry diýip düşünýärler. Onun adanyň ýön Kur'anyň bir bölek kıragat edýänligini, ýagny okuýanyny aýdýarlar. Şonu nedir? Eger onun gaýkyrygy hiç kime ziýan etmeýän bolsa, ilatyň sığır goýunyna piýas gelbermese goýul, näçetlede gaýgyr bersin diýen. Yelkenli gämi. Nedir şa Dagystana goşun çekçek bolanyny Kaspy deňizinden gämi ile geçmegi oňa maslahat berýärler. Nedir gämi näme hereket edýär diýip soraýar. Onun hereketi ýele bagly diýip jogap berýärler. Şonu nedir? Men öýelimiň we goşunymyň ýytyýaryny ýele berip bilmen diýär. O gugry ýerden hereket etmek buyurýar. Buğday başagyndan zyga. Nedir şa wagtynda öz deňdoşlarynyň arasynda özüni şeýle bir talygatlar barıpdyr. Hatta hem oglanlar oňa boyun bolup durlar. Bu oň buýrugyny ýerine ýetiripdirler. Nedir hemişe bir buğday başagyny zyga hökümine telpegine baglap, özüni häkim we sultan şeklinde görkezler eken. We men siziň şaňyz, siz men eskerimsiňiz, özüňiz düşmanlarla uruşmaga taýýar etmelisiňiz diýer eken. Oglanlaryň hemmesi oňa boyun suňýan ekenler. Näme diýseňiz diýin, emma işleň. Nedir şa Awganystana goşun çekenne üstünden aşmady kyn bolan beýik daglardan geçmeli bolupdyr. Şonda topçular toplaryny eginlerini alıp dağın üstüne çıkarmaly bolupdyrlar. Şo kyn ýagdaýda 2 tane topçu toplaryny dağın ýokarına alyp barışlaryna öz aralarına pişirdip, Nedir'in bir de yüklän bir muşok goty nähili kyn iş diýipdirler. Ýeňselerden ýörep gelýän Nedir olaň sözüni eşitipdir we näme diýseňiz diýberiň, emma toplar dağın ýokarına çykaryň diýipdir. Bir halta dary we horoz. Osmanlı döwletiniň ilçileriniň biri Nedir şa bile bolan bir duşukdy. Öýde bilen bir halta dary getirip onu ýere hepýär. Onuň beýtmekden maksady biziň goşunymyz şu darylaryň sanyýaly köpdir diýmek eken. Şonu Nedir şa buýurup bir näçe horoz getirdi. Horozlar az wagtyň içinde hemme darylary sokup gutorýarlar. Şeýdip Nedir şa ilçe jogap berýär. Onuň maksady biziň bir edermen urusujymyz siziň 100.000 eskeriňde taý geler diýmek eken. Ädikde ne edip arpa ýösýär. Nedir uruş wagtynda bir näçe günläp aýagyndan ädigini çykarmaýar eken. Käwagt atyna arpa örenine bir näçe arpa dänesini
onun ýadynyň içine düşüp, ayak deriniň şeýiginden göýgerip çykar eken. Gije günni at çapdyryp gelen soň, ýadyny arpa göýgerýärdi o. Kelle başayak. Uruşlaryň birini Nedir Şahanyň ogly Arzaguly Mürdede kakadyň ýanyna eken. Bir gün nahar wagt ol taşak başyna gelmeýär. Nedir munyň sebäbini soraýar ol. Halim oňa däli üçin biraz süýtdi bulamak idim diýär. Nedir Şah? Bulamak göre uruşda ýeňiş kazanyp bolmaz. Kelle başayak ýeten güýüzüň artar diýär. Aýtmaklaryna göre Nedir Şahanyň iýmiti köpülünç kelle başayak bolupdyr. Nediriň hökümi. Bir goşun çekişlikde Nedir Şahanyň esgerleri köp ýol ýörenlikleri derarly juda ýadap surnuýarlar. We Nedirden diýin zalmaga uruhut bermegini haýyş edýärler. Emma ol kabul etmeýär. Düşmana ýakynlaşýanlyklary hemde ýadawlyklar sebäpli Nedir her bir esgeriň öz ýany bilen 5 watman daş götermegini buýurýar. Onuň bu buýrugyny esgerler kynlyk bir ýerine ýetirýärler. Bir gije günni ýol ýörenlerinden soň düşmana gabat gelýärler. Şonu Nedir Şah daşlar yere taşlap düşmana hüjüm etmek buýurýar. Esgerler daşlaryny alıp öýlerini ýeňil duýanlar üçin düşmana gaýdygy hüjüm edip ýeňiş kazanýarlar. Kadir we Nedir. Bir gedek Nedir'in goşunlary Lut çölünde Kirman Maşat ýoluny Naybent bilen Raveriň aralygynda ýerleşýän Kappeyi Nedir diýen ýerde dowamly güýçli ýağış surýarlar. Bir näse derdi teretiýede bar bolýarlar. Adyklary motorýa. Bu ýagdaýa Nedir'in gahar gelip gazap bile asmana tarap top atma buýurýar. Netijede bulutlar pytrap ýağış diňýär. Nedir'in beren buýrugy we ýağışyň diňmegi esgerleri ören geň we möjüde ýaly görünýär. Şonu Nedir öz-özlü buýsanyp, Hudaýa, eger sen kadir, gudratly bolsaň, men Nedirdirin. Na dir, ýagny seýrek duş gelýän diýe. Şundan soň esgerleriň Nedir'e bolan inancy öňkünden artdy. Uruş plany. Nedir ýaş wagtynda öz ýoldaşy bilen sehrada goýunmak berneken. Ol bir çete çykyp oturýar. Öz ýanyny oýlanyp topragyň ýüzüne enseme çydyklar çekýär. Oýlanyp oturýar birden ýoldaşy gelip oňa päsgel berýär. Pikirini başga ýana toýýar. Nedir oňa näme üçin päsgel berdiň? Hyrat almaga goýmadyň diýip topragyň ýüzüne çeken uruş planyny oňa görkezip, "Ene bir maşat, onu basyp aldym. Soň hyrada hüjüm etmek niýetim bar, emma sen päsgel berdiň" diýär. Ýoldaş oňa gülüp, "Sen dälirepsiň öýdýän" diýär. Garry kempiriň netigaty. Nedir Şah Bagdady'den hüjümünden ýeňilip ýygyna Hemedana gaýdyp gelýär. Ýolda aşfor, ýadap bir garry kempiriň öýüne barýar. Onuň iýmäge bir zat bermegini soraýar. Kempir gaýnap duran gadanyň bir käse aş getirip Nedir'in öňüne goýýar. Nedir sabarsızlyk edip haydan hay kızgın açtan içýär. Netijede ağzı doğdukları bişip yaralanýar. Bir ýagdaýy gören kempir oňa, "Sen Nedir Şah ýaly howlukma şereket etdiň. Eger ol Bagdad uruşunda howlukma öňe gitmedik bolsa, ýeňil çetede bar bolmazdy. Sen eger biraz garaşyp sabr eden bolsaň, aş togardy. İlki käsäniň garasyndan içen urdan kem-kemden onuň ortulram sowardy. Soň ortalyny akyrdy ýeterdiň. Bu hemmesini içerdiň. Ağzyň hem doýdyň ýanmazdy diýe. Nedir kempiriň bir netigatyny netije çykarýar. We soň kuruşlaryny alaýtada Bagdady'den soňky ýürüşini kempiriň netigatyna amal edip ýeňiş kazanýar. Nedir'in goşun başlyklygy. Nedir Şah özünden öň geçen paşalaryň taryhyny, alaýtada Çingiz Han bilen Emir Teymur Körekeniň başdan geçenlerini bilmäge köp höwes bildirýär eken. Günlerde bir gün hatda ol eger men Çingiz we Emir Teymur şeýme bir döwürde ýaşan bolsak, şonu Çingiz paşa bolan bolsa, Emir Teymurem gedir, menem goşun başlyk bolan bolsam, hükman bütün dünýä biziň işimize boyun bolardy diýipdir. Mutada degen ok. Nedir? Bir ruhani adam bilen behişt barady gurrun edýär. Ol ruhani behiştin göderligi we ajaýyp zatlar hakda köp gurrun edýär. Nedir şa? Behiştte uruş ýeňiş we üstün çykmakda barmy diýip soraýar. Ol adam, "Ýok, behişt diňe paragatlyk,
alalaşyk we agzalylyk, guruş töwüş diýen zat düýünden ýok diýe. Nedirşa? Oň ýaly bolsa behiş diýeniň mutudy degen ok diýipdir. Jogap berdir. Bir gerek nedirşa? Her kim men 3 tan soragyma dogry jogap berip bilse ulus hira berjek. Emma biderek jogaplar berip wagtymy galsa öldürjek diýip gran edýär. Ençeme wagt geçýär, hiç kim oň soragyna jogap bermek üçin tynşmagy milt edip bilmeýär. Ahir sonunda bir sehraýy adam köşke gelip Nedirşanyň soraglaryna jogap bermäge taýynyny aýdýar. Gize onu köşke eltýärler. Nedirşa özüni tanatman bir ýüzbaşynyň şekiline onuň ýanyna gelýär. Gürrüň arasynda ol Nedirşa bilen göreşýüňiň çetinligini, onuň soraglaryna jogap berip bilmedi. Nähili howplyýagda usurajakdygyny oňa duýdurýar. Soň bolsa, meselem, men senden barlyk üçin häzir 3 sowal soraýyn. Eger dogry jogap berip bilseň ertir, şaň huzurunda da onuň soraglaryna da jogap bermegiňi we ýeňjeňe umyt etse bolar diýär. Birinciden jogap ber. Nedir adylmy ýa-da Anushirwan? Sehraýy adam delil getirip nediriň adylrakdygyny subut edýär. Ýüzbaşy ikinji soragyny nediriň şahsiýeti ulum ýa-da şapbagyňky diýip soraýar. Sehraýy adam nediriň şahsiýeti uly diýip subut edýär. Ýüzbaşy üçünji soragym şeýle: nedir batyrrakmy ýa-da hedretali diýär. Bu gerek sehraýy adam gahar bilen bu sowalyň yerliksiz. Özüni aly bilen deň saýarsa nedir kimmişin diýär. Şoňuň ertesi ýaňy sehraýy adamy nedir şanyň huduryny eltýärler. Ol üns berip seretse nedir şa şol öten aşam görün ýüzbaşda eken. Şoňa görä ol aljyraýa, özüni ýitirýär. Soň nedir şa öten aşam soraglary ýene soraýar we şoýunky jogaplary eşitýär. Emma üçünji soragy jogabyny Gurban öten aşamky jogap gaýtarylmasyn we şo aýdylan söz bilen kanagatlanylsyn diýär. Nedir? Onuň sözünden hoşal bolup oňa syýlag berýär. Nediriň perman berjiligi. Şa tehmasip özüniň ýakyn adamlarynyň birini üstülen nedire ol entek ýöneköy goşunmaşyka perman gönderip şonu ýerine ýetirmegi buýurýar. Nedir perman getiren şol adama şeýle jogap berýär. Barda şa tehmasipe aýt. Men enemden boyun egizi dälle perman berji bolup dünýä inendirdiňär. Şikaýetçini nediriň hop edişi. Hasan nedir hyrata hüjüm etmek maksady bilen maşatdan çykyp Feriman diýen ýerde goşun toplap ýörke. Bir adam maşat häkiminiň ýanyna baryp şikaýet edýär. Ýagny hökümet perraşlarynyň biriniň zor bile 3 gran pulny alanyny aýdýar. Eger ardyma ýetişip pul alyp bermeseňiz, nedire habar ederin diýär. Şonda häkim gaharlanyp ol adamy maskaralap şeýle diýär. Nedir arkany hop edip Hırattan şu yere getirseňem puluň şondan alarsyň diýär. Ardaşam tezlik bilen Feriman nediriň ýanyna barýar. Bu bolan wakany hemde häkimiň jogabyny oňa jikme-jik aýdýar. Nedirem gaharna şo wagtyň özünde ol adam bilen atlanýardy, derrew maşada gelýär. Häkimiň diwanyna golelanyna atdan düşýärdi. Nedir ardaşyň arkasyna hop edip dogry häkimiň ýanyna getirýär. Häkim bu halaty görüp gorkusundan tarpataýyn ýölýär. Nedir şikaýet edeniň ardyna ýetişiklik edip, ýene-de öz goşun ordusyna öwürlüp barýar. Hakanyň kellesi. Bir gün ýurdun uly görnükli adamlarynyň gatnaşmagyna nediriň huduryna guralan bir mejlisse Mürze Mihtihan taçan gapdan geçip barýaka, onuň aýagy tötänlikden içi şor bolup bir käse degäýär. We käse düňdürilýär. Şory bolsa taşaň üstüne dökülýär. Mürze Mihtihan bu bolun täwru gaty utanýar. We nediriň gadabyndan gorkýar. Şonu ol eden iş üçin ötüni soramak maksady bilen duran ýerinden şeýle beýdi düzüp okýar. Käseni Hytaý hakkanyň kellesi bildim bayak. Bolgonum üçin bu köşkün iti awa kaktym ayak. Nedir şa Mürze Mihtihanyň ötünişli goşky beýdi ýaraya. Oturanlar da oňa sawurna edýärler, ony ýerler. Nedir şanyň muşakkatly durmuşyndan derinmegi. Nedir şa Hindistan baswalan badyna. Hind paçady Muhammed şanyň huduryna öz muşakkatly durmuşyndan derinip şeýle diýär.
Men Hindistana goşun çekip başlamda te maksady ýetýänçem. Geyimimi salçyrmyn dip kadam edipdim. Şo kadammy subut etmek üçin bolsa, Angatyň öňünde şol eşigimi çykarýan dip kirlän, ýyrtyk bolup giden köýnegini oňa görkezýär. Diýme, getir. Nedir şa Dagystana goşun çekenne, bir näçe wagtdan ýetgerleriniň pulu utorýar. Olara aýlyk bermäge de pul galmaýar. Şonu nedir şa mejbur bolup, diýe hamynyň pul ýatamagy buyurýar. Şonu da kümüş pulun değerini öğretmeli diye. Şol hamdan edilen pulun yüzüne bolsa, diýe hamy, nedirin hükmü, diýme getir diýen sözler ýazýarlar. Bu pul bir näçe wagtla prawas bolupdyr. Muhammed Şah'nyň dil duguşugy. Nedir şa Deli şäherini alanyna Hind şahy Muhammed Şah onuň garşyna dil duguşy edýär. Bir mejlis kurap şoňa Nedir Şahnam çagyrýar. Oňsuz aýda bolsa bir topar ýaraly adamlar goýup bolary. Her haçan men el çarpsam, tiýir gelingdi. Nedir Şahnyň işini görüň diýip buyurýar. Hüjüm etjek şol adamlar mejlisiň dowam edýän zamanyny näçe garaşsalar da Muhammed Şahnyň el çarpmasyny eşitmeýärler. Mejlis gutaryndan soň munyň sebäbini ondan soraýarlar. Şonda Muhammed Şah şeýle diýen. Nediriň merdana keşfi. Haýbaty we güýç guwatyny bildirip durun kaddy kamaty maňa zadyly ýary şeýle şoň täsir etdi. Birden el çarpaýsam, o sizden öňürti meni öldürer diýip bildim. Şoňa görä el çarpmadan taklandym. Nedir Şahnyň ýetirganmak duýgulary? Daragyzyň 30 kilometrlerini ýerleşýän Durungen owasynyň bir adam ýerli häkimiň zulmyndan şikaýet etmek üçin Aspahana Nedir Şahnyň ýanyna gidýär. Hem de ýany bilen bir batman Durunger tüýüsini sowgadak edýär. Aspahana näs tagalla etse Nedir'in huzuruna barıp bilmeýär. Alaşdy galyp Şahnyň aşpehanasyna barýar we Nedir üçin getiren sowgat tüýüsini kabul etmeklerini soraýar. Aşpeh tüýüni alyp şol gizede onun palaw geçirip Nedir Şahnyň saçagyny eltdi. Aşpeh palawly tabagy Nedir Şahnyň öňüne goýanmadan Nedir Şah, "Hey, Durungerden bir ýere gelen adam mami? Palawyň tüýüsi Durunger tüýüsiniň ýytyny berýär" diýip soraýar. "Hawa, Durungerden bir adam geldi we bir batman tüýüs sowgat getirdi" diýip jogap berýärler. Nedir Şah öz ýytyrynmak duýgusynyň ýetidiginden goşal bolýar. Şikaýet eden adam ýanyna çagyrýar. Netijede onuň ardyna ýetişiklik edip, şo ýeriň häkimini weripeden boşadýar. Oňa bolsa hakyny alyp berýär. Üçüdüniň de akyly bir meňdeş. Hemedan bilen senin deziň 108 kilometr aralygynda, Dilberanyň Demirgag tarapynda, İspendabad raýonuna bir owa bar. Bu häzir kuwatda Nedir Şah atlanýar. Onuň goýunda bir çeşme bar. Günlerde bir gün şu owanyň aýallarynyň biri ýaňy çeşmeň başynda küýdesine suw doldurup oturun eken. Birden Nedir gelip çeşmeň garahyna atdan düşýär. İlk atyny ýakýar. Soň şu aýalyň küýdesini alyp öz suw içýär. Nedir tanamadyk ol aýal oňa teredip, "Sen akylyňam, Nedir Şahaňam, men adamymyň hem akyly üçden bir meňde çekenli." Nedir Şah bir söz eşitip şuň oýugy diýär. Soň aýalyň haýyş edýär. "Men udokdan ýadap geldim. Eger mümkin bolsa, öýüňde bir adyn salaýyn." Aýal kabul edýär. Onu öýüne etdi. Öňünde çaýna har goýýar. Nedir, çeşmeňiň başynyň aýdan sözleriň manysyny aýtmasaň, men seniň naharyň ýejek däldi. Aýal alaşdy galyp, aýdan sözleriň manysyny düşündirmeli bolýar. "Sen ýolun ýadap hemde derläp geldin. Bedeniň gazgyn we dertli. Atyňam derläpdi. Şeýle ýagdaýda näme üçin sowuk suw içýärsiň? Näme hoşlajakdyň? Akylyň ýetenokmy? Ilk bir adem diýen jalyp özüňem atyň deri gaýdýança garaşyp soň ýuwaş-ýuwaşdan bedeniň sowgadyp, şondan soň suw içmeliligini we atyňy ýakmalygyny düşünýäňokmy diýär. İkinji sözüniň manysy şeýle. Nedir Şah uruşlarda ören howruk moçka ulumsuluk güle hereket edýär. Munyň sözüne de tejribeli we iş bilýän adamlar ýöýde goýup, tejribesiz ýigitler öýdüle uruş alyp gidýär. Şoň netijesinde de ol Bagdad uruşyna ýeňildi. Meniň ärimiň akylsyzlygy bardy bolsa, şunu aýtmak ýeterlikdir. O meniň ýalyny nädenin aýalyny öýde goýup, mudama tewlehanada atlar, eşekler, gatyrlar lögümrä bolup ýör. Bu sözleri eşitip Nedir Şah gülýär.
Ol aýalyň akyl guşuny, edermenligine aperin aýdýar. We şol obany oňa bagyşlaýar. Häli adreşeni şol obanyň yer eýleri ýanky aýalyň netillerindenmişin. Yeňiş wadasy. Nedir şa bir ýere uruşmagy bar ýa-ka ýolla bir oglanjyga tataşýady. Onuň adyny kimdigini soraýar. Oglanjyk Fathullah Hudaý yeňşi diýär. Nedir onuň näme tapa okuýanyny soraýar. Oglanjyk Kuranyň inna fatahna hakykatdan bir açdyk yeňşi süresini okuýanyny aýdýar. Nedir gidýär? Bir näçe wagtdan uruşda yeňiş galanyp ýerine görülýär. Ýene-de ýolda şo oglanjyga tataşýar. Onuň adyny soraýar. Oglanjyk ady Mehdi diýär. Näme tapa okuýanyny soranyny, Kuran okuýanyny aýdýar. Nedir? Bir näçe wagt munyň soranynda başga da atdydyň diýär. Şonuň oglanjyk o siziň uruşa barýanyňyzy bilýärdim. Uruşda yeňiş galanmaklygy arzu umyd etmek isledim. Häzir bolsa öz hakyky adymy okuyan kitabymy aýtdym diýär. Ýaşulyň ynandyrmasy. Nedir ýaş wagtyny Horasanyň demirgalyk sebitlerini türkmenlere we özbeklere garşy uruş edýände görünýär. Bir gezek bir ýaşly adama tataşýar. Ol adam nediriň haýwatly syratyny, kuwatly bedenini we söwüşçüň tapatyny görüp oňa "Sen bir belent pikiriň we güýç kuwatyň edermenliň ýerli saklaşyklara sarp bolmagyny men haýpym gelýär. Sen bar güýjüň we edermenliň ýurdun paýtagtyny eýelep, halka köp tömli diýen düşmanlara garşy güýnükdirmeli ahir diýär. Bu sözler nedire şeýle täsir edýär. O şo sözlerden algam alyp, ýurdun düşmanlaryny ýok etmäge taýýarlyk görüp başlaýar. Nediriň höküminiň güýji. Delide Nedir şanyň höküminiň güýji nakly görülipdir. Ola şakdaky wakanyň itadyny döräpdir. Nedir şa delini batyp alanyna, onuň eskerleri şäher taýlap oljalyp başlaýarlar. Nedir taýlaň bet etmellik buyruk berýär. Zarçylar permany hem eskerler gran edýärler. Bu höküm şeýle bir tir ýerine getirilýär. Hatta bir aýalyň gulak halkasynyň bir taýyny oljaran esker, Nedir şanyň permanyny neşden badyna gulak halkanyň ikinji taýyny almakdan taklanýar. Soň şol aýal Nedir şanyň ýanyna gelip gulak halkasynyň ikinji taýyny oňa bagyşlaýar. Nedir şa wakany bilenden soň esker ýanyna çagyryp, "Näme üçin gulak halkanyň bir taýyny alyp ikinji taýyny almadyň?" diýär. Esker, "Haçanna ikinji taýyny almagy ýerdimdi. Senin hökümüňi eşitdim. Onu almaktan el çekdim" diýip jogap berýär. 4 şahly akbalyk. Nedir maşady batyp alandan soň özüniň gelecekde ýerine ýetirmeli işleri, owanlar bilen etmeli uruşlary barada halkyň arasynda düşündürüşler geçirýärdi. We Ardaşir Babekan ýaly her gije düýüş görýärdi. Bir gije düýüşünde bir ördek bilen 4 şahly akbalyk görýär. Ördek alyp urýar. Ýanyna adamlar näçe talaş etseler-de, şo 4 şahly akbalyk tutup bilmeýärler. Agyr soň Nedir onu aňsatlyk bilen tutýar. Ertegi gören düýüşini aýdanna düýüş ýolcular "Sen padşah bolarsyň" diýerler. Mirze Muhtahan 4 şahly akbalygy 4 ýurt dep ýurtdur. O ýurtlar Eýran, Hindistan, Haryazm we Tehranyny baratdyr. Şo ýerler bolsa Nedir basyp alypdyr. Nagt jogap. Nedir şa nejebe baranna? Şo ýeriň alymlaryndan biri, Ýannakçy Seyit Haşim bilen duşýar. Ol ýannak ýyp güzran görünüşün şeýle lakam bilen meşhur bolupdyr. Oňa "Siz dünýäden baýlykdan geçip ören jomartlyk edipsiňiz" diýär. Seyit bolsa, "Desine ahiretden geçip jomartlygy hasy edipsiňiz" diýip jogabyny nagt beripdir. Gaplan bilen uruş. Nedir şa Ýerewanyň ýanyna Zengiçay diýen ýerde Abdullah Paşa uruşmaly bolýar. Türkleriň goşun sany Nedirinkiden bir näçe köp eken. Ol howatyrlanýar. Emma uruşdan bir gije öň Nedir düýşünni gaplan meňmeňdeş elkin bir janawer görýär. O Nedir topulýar. Nedir goranýar. O janawering boýundan tutup onu ýyksak bolýar. Bir wada başarmýar. Janawering aýaklary gazyk ýaly ýere puta diýiren durýar. Nedir şo allym merdimli ýagdaýda kömek sorap eskerlerini imleýär. Emma entek eskerler gelip ýetişýänse, ol öz ballar zory bilen ýan haýwan ýykyp ýeňýär. Şo güniň ertesi uruş başlamadan ýoň Nedir gören düýşüni terdarlaryny beýan edýär. O ýokman ýeňiş gadanjaklygyny buýşlap, olarda umyt döredýär.
Şu iş bolsa Osmanlılaryň yeňilip, Nedir Şah'nyň ýeňişgalanmagyna sebäp bolýar. Gorkokluk we batyrlyk. Bir gün Nedir Şah özüniň birnäçe ýakyn ýaranlary bilen awa gidýär. O gün ýaşaýança hiç bir awa awlap bilmeýär. Onuň ýaranlarynyň biri şölle awa awlap ýörüşine bir owal adama gawat gelýär. Ol adam bir gaplan awlan eken. Onuň gaplan satyn alýar we Nedir'iň ýanyna gelip, goýa öz awlan awa hökmünde ony Nedir'e görkezýär. Emma Nedir Şah onuň şeýre edermenini gedip biljekdigine şüphelenýär. Onu görkezýär. Eger özüň aglyman, yalan sözleýän ulaydan temmi ediljekdiň diýär. Nedir birden aýrylgan tesir oň üstüne goýýar. Ol adam gorkusynyň ýaňa renk agaryp, halyny düşüp ýykylýar. Nedir wakany derlep başlaýar. Iň soňunda gaplan satan owala üçin tapýar. Onu barlap görmek maksady bilen onuň üstüne de aýrylgan tesire gyýgyryp topulýar. Ol adam Nedir'iň bokurdugyny tutup özüni gorap başlaýar. Bir ýagdaý gören Nedir? Şo gaplan hükman şuň ýaly batyr adam tutup biler diýip owala adama hile görýär. Bu beýleki ýalançy adam bolsa jezalandyrýar. Baht we Iqbal. Nedir Şah'nyň goşunlary genji galasyna gawanlaryna, onuň şadary galanyň ýakynyna, duşmanyň ok yeterini eken. Nedir şadyryň öňünde daşdan böget jan pina ýatamakly buyurýar. Ol bir gün öz şadyryna dyn salyp ýatyrka, birden ýerinden tarta turýardy, şadyrdan daş çykýar we diwanhana şadyryna uramakçy bolýar. Nedir şadyrdan çykan wadyna, duşmanyň top oky asmandan bir baş gelip şadyryň içine, Nedir'iň ýatan ýerinde düşüp ýarlýar we şadyry hemde içindäki atlan hemmesini derip dagyn edýär. Şonlukda Nedir Şah ölümden guturup sagamany alýar. Hafizyň guburynyň remonty. Nedir Şah owanlar yeňip olary Şirazdan çykarandan soň şo ýerde bir näçe gün galýar. Şo wagtda onuň parazatly ýaranlarynyň biri Nedir üçin Hafizyň diwanynyň palasy. Netijede aşağı gadal gelýär. Hemme dilberlerden alsaň da yaraşar diýen paç. Çünki älim huplarnyň başyna sen täç. Humar gözleriniň pitneli hemme Türkistan. Zülpüň toguny berer, Hint bilen Hytaý gyraç. Bally agdan hyzyr usuwuna mudamalyk berdi ömür. Doduň süýjüsi, Müsür gandynyň aldyry waç. Bu pal Nedir Şah ören ýaraýa. Şo wagda Hafizyň hemde şahşyra guburlaryny daş töwre bilen remont etmekle buyurýar. Esgeriň başarjanglygy. Eýran goşunlary Bagdada hüjüm eden mahalyna Nikşe diýen ýerde bolan uruşda türk goşuny ýeňilşe tele bar bolýar. Uruş gidip turun wagty Bendali Owşar atly Nedir'iň esgerleriniň biri türk esgerleriniň birini öldürüp onuň kellesini hem kesip atynyň boýnuny asýar. Uruş mon dowam edýär. Uruşa galygan bir esker kem-kemden öýel goşunlaryny daşlaşýar. Gün ýaşýar, garaňky düşýär. Ol ýoluny ýitirip çölle tergizdan galýar. Netijede bütün gece yol yürümeli bolýar. Erteden atanyna teretse, ol Bagdad şäheriniň diwaryna golylan eken. Görse o da Irakdan bir näçe türk esker gelýär. Bennal şartlyk bilen atyň boýundan asyly kelleni bir çetde gidilip, asla aljalamazdan ezberlik bilen olra garap, "Men Nedir Şah'nyň tarapyndan wekil, Ahmet Paşa tapşyrmaly salgydym ma?" diýär. Düşmanyň eskerleri onu hormat bilen Ahmet Paşaň ýanyna iltýärler. Bennal onuň bilen ýüzbeýiz bolanyny Nedir Şah'nyň adyny şeýle diýär. Bu boluş bolmaýar. Ýa galadan çykdy tögeşet, ýa da şäher tapşyr. Ahmet Paşa şeýle jogap berýär. Nedir Şah aýt. Eýran ýurdanyň ygtyýar sen elinde. O ýerde näme deýinni sen edip bilýärsiň. Emma men bir ýerde öz ygtyýarym ýok. Bagdady sana tapşyrmak üçin Osmanly kaýsarynyň paşahynyň men buyruk almaly. Şondan soň Ahmet Paşa ýanky eskere gadarly hezet edip, soňundan ýanyna bir näçe Osmanly esir goşup ony sag salamat Nedir'iň goşunyna ýetirýärler. Şeýde bol esker özüni ölümden halat edýär. Bu habar Nedir şaýetini ol ýöd eskerini taňrylkyny aýdyp onu fiýrgilýär. Soň Diyarbakyr'yň Fettah atly serkerde häkimini Ahmet Şah'yň ýanyna berip, eskeriň elten sargydy men tarapymdan däl. Ol özüni halat etmek üçin şeýle dady
toslap taptır didiriyor. Nedirin gaybatı. Nedir şanın terdarlarından biri öýüne oturka, onu nedir ýanyna çağırýar. Ol gorkup powtula düşýär. Aýal ony bu halatda görüp, "Ne beýle gorkýasyň? Nedirin aýaly bilen men gatnaşygymma? Ola nedirden beýle gorkunok?" diýär. Terdar, nedirin aýalynyň ondan gorkmadyga haky bar. Çünki ol ony her günne sady görnüşde görýär. Emma men olsam nediri tagtyň üstünde başy täşli, ýany ýaragly dabaraly, haýbatly görnüşde görýän. Şoň üçin men ondan gorkma hakymma diýip jogap berýär. Dileg bitirýän depe. Hemedanyň ýanyndaky Hazreti Rewe dileg bitirýänden bir beýik depe bar. Gadime ýemden Hemedanyň iraty öz dilegleriniň ýerine ýetmegini isleýänlerini şo depeýanyň üstüne çykyp dileg edýär ekenler. Nedir şa Osmanlılar bilen eden uruşlarynyň birini? Sögeşe uğramadynyň öň ýanyna öz serdarlary bilen şo depeýanyň üstüne çykyp aşyk oklap palatdy. We eger aşygy çügümdi, ol alçy gopsa, bir uruşda ýeňer, ýogsa ýok diýär. Tötäniň aşygy çügünne ol alçy gopýar. Nedir şa? Bu palan hoşal bolup türklere garşy gaýdygy sögeşje, olar ýeňýär. Şondan soň şo depe şöhrat gadanyp başlaýar. Nedir şa onuň üstüne bir zaýam saldyrýar. Puguta düzgünlüdä. Kavkaz uruşlarynyň birini nedir şanyň serdarlarynyň bir näçeri. Onuň gurun Aýşe Şert meýilhine gatnaşýarlar. Şoňyň ertesi oğuşorlaryň garakly taýpasyndan we nedirin ýakyn adamlaryň bolan serdarlaryň biri iş wagty şanyň huzuruna gülýär. Muny gören nedir? Onuň alyn diýişlerini çekmekle buýurýar hemde. Diýen jalys meýilhine adat bolsaňda, resmi ýagdaýda hökman düzgünlüdä saklamalysyň diýär. Nedirin oýuny. Günlerde bir gün nedir keýpsiz hally Nürze Mihtihan bilen köşkün baskan çagynan ýokary çykyp barşyna oňa şeýle öýlenýär. "Nämeseň etdi meni güllür? Eger gülküm tutmasa seni ölüme uýraryn." Nürze Mihtihan her näçe gülkül sözler aýdyp nedir güldürjek bolsa-da başa barmaýar. Şa asla gülmeýär. Baskan çagyň ahyrky iki pellesi galynyna Nürze Mihtihan öz ýanyny pişirdip bir zatlar aýdy. Onu orta nedir eşitdi. Nürze Mihti, "Ey Allah, men nämesemde peýda bermedi. Inneger bu ogruş tä soňky pelleçenini gülmese gat men günüme. O men başym ýerdi. Ene şu söýgün sözlerini eşitenne nedirin gülkü tutýar. Betwagt eskirin temmedi. Hindistanyň Kernal ýerine nedirin goşuny Hindu goşunlarynyň garşysyna ýüdübeýi bolup durka. Nedir gecelerine çadırlarda tetüýün bolmalylar. Hiç şeýle ot ışık ýakmalylar diýip buyruk berýär. Şo geceleriň birine ol Tehmasip Khan Jelayir bilen goşun ordusyny barlap ýörkä, daşdan bir çadyrda ölüti çyşyk görünýär. Şo çadyra baryp görseler, bir esker şem ýakyp, şonuň ýagytysyna hat ýazyp oturun eken. Nedir oň ýanyna baryp ondan näme edýäň diýip soraýar. Esker adaglema hat ýazýan. Nedir? Hani ýazanyň oku diýär. Ertir düşman bilen söwüş başlanjak. Eger uruşda ölsem, şu hat saňa ýazan iň soň hatym bolar. Seni Hudaýa tapşyrýan diýip okuýar. Nedir eskere garap? Şonuň ýerine häzir giýje. Men şanyň beren buýrugynyň tersine şem ýakyp, saňa hat ýazdym. Öz eskerlik wedipem amal etmänim üçin temmi edilmäge münasip. Şoňa görä hanjar bilen garnymy ýyrtyp, hut şu ýerde yer astyna girýän, ebedilik koştoşýan diýip ýazdy. Şondan soň o esker hanjar bilen öz garnyny ýyrtdy. Şo giýjen ödünni ony ýerleýärler. Yerini aýdyran şöwür. Hemedanyň ýakynyny nedir şa bir depeň üstüne çykyp, bir daşyň üstüne oturup, eskerleriň Osmanlylar goşuny bilen söwüş edişini syn edýär. Owa tupan ekeni. Bir item nediriň ýanyna durun eken. Nürze Mihtihan hem şo ýerde bar eken. Şonu nedir şa? Nürze Mihtihana garap, "Şu mekangy şu ýagdaýymy münasip etdi, bir şygyr aýt" diýip buýurýar. Nürze Mihtihan durun ýerine beýintinne şart şurt edip şu beýdi aýdy. "Howa tupanu, hemdemim it, oturguzum daş,
bağışı heňne derek top tüpeň sesi boýdanmaş. Nedirin soruğu hem temmidi. Bir gedek Nedir şa öz goşunlary bilen bir çelle düşlen wagtlary, şo golayda bolan owalaryň ilatynyň bir adam oňa şikayet edýär. Ýagny bir eskeriň dowar bilen gatygyny alyp içenini aýdýar. Nedir şa şol eskeri çagyryp sorak edýär. Emma esker beýli işiň bolanyny inkar edýär. Nedir şa ýanky şikayet eden adama garap, "Ýa-da şu eskeriň garnyny ýarjak. Eger içinden gatyk çyksa, ol öz jidatyny alyn bolar. Ýogsam seni öldürecek" diýär. Şonda şikayetçi kabul edýär. Emma esker boyun toglaýar. Nedir oňa? "Endi sen iki gün etdiň. Biri araýaty zulüm etdiň. Ikinjisem Nedir ýaryn hödediň. Şondan soň oňa temmi bermekle buyurýar." Erjellik. Nedir şa Kandahar uruşunda şäher bir näçe wagt gagap ýatmaly bolýar. Ol uruş derali halis ýadyýar. Halyn düşýär. Günlerde bir gün bir diwaryň kenaryna oturup şuň oýa gidýär. Tötäniň gözi diwardan ýok boldugyny çykyp barýan bir garynja düşýär. Ol bir däneňi agdyna alyp diwaryň üstüne ýakynla berenine däne agdynyň gaçýar. Garynja ýene ýere düşüp şol däneňi agdyna alyp ýokardyrmaşmaga başlaýar. Ýene de däne agdynyň gaçýar. Ol ýene düşüp däneňi agdyna alyp ýokary çykarmaga talaş edýär. O diwaryň ortadyndan aşanyna däne ýene gaçýar. Garynja 7 gedek şu işi gaýtalýar. Ahir soňunda ýanky däneňi diwaryň üstüne hiýneltdi. Nedir bu akan görüp? Her bir işte durnukluluk, erjellik derali üstünlük kazanıp, maksat etip boljakdygyny göýetirýär. Onu öwratalýar. Şeýlekde Kandahar gawymy dowam etdirip, iň soňunda ýeňiş kazanýar. Şura wagt Emir Teymur barada da aýdylýar. Gözü kör ırdaguly. Bir gece Nedir goşuny ordusynyň çadyrlaryny barlap ýörke, bir çadyryň gapdaryny geçip barsa, görse ondan çyraýanyny ok. Ol daşardan näme üçin biz çadyrda ışık ýok diýip gyýgyrýar. Çadyrdan beri kör adama sıra näme gerek diýip jogap berýär. Muny eşitden Nedir o sesiň öz ogly ırdaguly mürdäň sesini aňýar. Şonda şeýle bir gahar gelýär. Hatda şo güniň ertesi ogly ırdagulynyň gözi oýulyp kör edilen wagtyna şo ýerde bolup, şol işiň öňüni almak üçin töwella etmedik adamlary ölme buyurýar. Ýatkeşligi synap görmek. Nedir bir ýere siýahat edip barşyna ýolly, belli bir ýerde mürde mihtihanyň siýahatda ýaňsat we güýçli ýemit näme diýip soraýar. Mürde mihtihan çörek gülü ýumurtga diýip jogap berýär. Şo siýahatdan bir näçe ýyl geçýär. Tötäniň ýene bir siýahatda ýollar şo ýerden düşýär. Nediriň bir näçe ýyl şondan öň soran soragy ýadyna düşüp, mürde mihtihanyň ýatkeşdigini barlap görmek maksady bilen mürde mihtihan näme bilen diýip soraýar. O da tiýirlik bilen Gurban duguz bilen diýip jogap berýär. Bu jogap nedire ýaraýar? Mürde mihtihanyna Nediriň ýatkeşdigine we huşuna geňalýar. Wada wepa etmezlik. Nedir şa maşatda Imam Irzanyň guburynyň üstünde salynan jaýyň ortasyna ýerleşýän su anmary üçin hyratda bolan bir daş getirmek isleýär. Muny amala aşyrmak ören kyn bolan sebäpli hiç kim onu boyun almaýar. Ahyrda bir adam o daşy 30 günne maşada getirmek boyun alýar. Emma ol öz ýanynyň oňa hyzmat edip, syýla alarnyň umyt bilen beren wadasyndan 2 günüň ýagny 28 günne o daşy maşada getirýär. Nedir oňa? Eger bu adam wepa edip 30-njy gün daş getirin bolsaň, hükman syýla galardyň. Beren wadaňy amal etmän 2 günüň getiriniň üçin syýladan mahrum boldyň diýär. Hafiziň diwanynyň atylan pal. Nedir şa owanlar ýeňip olar Irakdan Isfahandan we Parsdan çykarandan soň Osmanlılar da İran toprağından kowup çykarmagy ýüregine dugýar. Şu maksat bilen ol Hemedany, Kirmanşany eýlep soň Tebriz almagy urýar. Şonda geljekki ýagdaýyň, boljak uruşyň näme gutarjakdygyny öňünden bilmek üçin Hafiziň diwanyny palatdy. Tötäniň aşaky gadar çykýar. Şatlyk getirdi içki, aşyldy ýel bilen gül. İçmegil meýsaz bilen müftülerden ýaga bol. Şygyryň bilen aldyň sen Iragy Parsy Hafiz, nobaty ýetdinni, Bagdada töwride gel. Hammamyň golundaky möhür gazýan.
Bir gün nedir kilattaka hammamy gidip gelýär. Hammamyň gapsyna baranna bir möhür gazyany göz düşýär. Oňa men üçin hammama girip çykýansam bir möhür gazyp taýýarlar. Oň ýüzünde Kur'anyň üçdüresi. Hem de men we atamyň ady bolsun diýip buýurýar. Bir kişi buýurýanyň nedir şadygyny bilen ýanky möhür gazyan adam alжырая, näme etjegini bilmeýär. Şonu onuň şägerdi ustadyň şeýle çykkan ýagdaýy düşenini görüp "Ya eyyuhul muzzemmil, kul awhiye tebarek. Nedir uliye ifşar ferzende mir mübarek" diýip ýazdy. Möhür gazyanyna şeýle ýazdy. Nedir hammamdan çykanyny oňa berýär. Şeýlelikde nedirden hyra gamalýar. Diş dögücü jogap. Riwayatlerde aýdyryşyna görä nedirin bir eskeri bir näçe owan eskerini Şirada ýakitmäge buýrgalýar. Olar ýolly barışlaryna günabat diýen ýere ýetenlerini owan eskerleriniň biri ýetden aşa begenç bile hoşal bolup, hut şu ýerde owan güýçleri Safawiýlaryň goşunlaryny iň soňky ýerek ýeňipdir diýe. Şonun köp wagt geçmänki. Olar Şirazyň 18 kilometr demir galyk günne orna ýerleşýän Zergan diýen ýere baryp ýetdiler. Şonda ýanky nediriň esker owan ýerine garap hut şu ýerdedir. Nedir şanyň goşuny owanlaryň iň soňky eskerine çenni ýok edipdi diýe. Sen ýaly terdar ýokdy. Nedir şanyň owanlara garşy uruşlarynyň birini bir türkmen eskerine göz düşýär. Ol goşunyň atarlaryna düşmandan alyn merdimini töweş edip, olardan en çemesini öldürýär. Ýene de gahrymanlar söýüň okturlýar. Onuň şeýle batylygyny gören nedir şa, ony ýanyna çagyrýar ondan. "Seniň nire dedin? Safawiýler döwründe. Eýran goşunlarynyň owanlardan maskar bolup ýeňilýän wagtlar ýokmudyň?" diýip soraýar. Şonda ol esger, "Şahym, men ýaly esgerler şo wagtda da köpdi. Ýöne siziň ýaly terdarymyz ýokdy" diýip jogap berýär. Gurbagalaryň lal boluşy. Nedir şa Malendaran şäheriniň birinde köşkde ýatyrka, gurbagalaryň wakkyllygy oň rahat uklamagyna päs gelýär. Şonda Mürde Muhtahana gurbagalaryň sesini kesýän buyruk berýär. Nediriň buyruk hökman ýerine ýetirilmeligi üçin Mürde Muhtahan şäher agtaryp köp oýrunmaly bolýar. Ahyr soňunda bir goýun öldürip, şonuň içegelerini çykardyp, arastarap, ýel berdirip, gurbagalaryň wakkyllyyan howuna taşlady. Şonun hem gurbagalar şol ýel berilen içegelerden ýylan döýüp gorkup, testlerini kedip her gaýda bir buruşda ukulýar. Nediriň esirlik ýaşaýşy. Tehran bilen Tebriziň ýoluna Miýananyň golaýyna Şapbasyň döwründen galan bir kergun saraýy bar. Nedir bir gije aýazly garly sowuk howada ýeketäk öýe şu kergun saraýyň gapysyndan girip, "Iýmäge nämeňiz bar?" diýip gyýrýar. Kergun saraýçy ýumurtga bardygyny aýdýar. Nedir bir näçe ýumurtga bişirmegi buýurup öýdi, atyna iýim bermäge meşgul bolýar. Soň bir az naharlanyp kergun saraýça, "At iýimini ip bolunny, meni oýur" diýip atyň keçedin üstüne örtüp ýatdy. Kergun saraýçy onu aýdyn wagtyny oýurýar. Nedir saltlyk gulatlanyp kergun saraýça garap şeýle diýär. Ýakyn wagtda şu ýere bir näçe etker gelip ýeter. Şolary bir ýerde saklanmasynlar, tez hereket etsinler diýip nedir buýurdy diýär. Kergun saraýçy nediriň adyny eşitende howatyrlanýar. Nedir oňa bir näçe kümüş pul berip ýola düşýär. Aýdaşýaly bir näçe tagatdan nediriň goşuny şo ýere gelip ýetdi. Kergun saraýçy nediriň buýrugyny eskerler aýdanna, olar saklanman ýollaryny dowam edýärler. Aralyş. Haçan Pethaly şa gazar horasana gelenne. Nedir şanyň agtygy Şahruhyň ogly Nedir Mürde maşat eken. Şonna Pethaly şa gazaryň buýrugy boýunça onu öldürýärler. Soňlar şu sözlemi köp gezek tekrarlar eken. Nedir şa babamyz Pethaly han gazary maşatda öldüripdi. Indi bola Pethaly şa şo zalim Nedir şanyň soglugy Nedir Mürdeden onuň arnaly. Ganysi. Dağıstan uruşlaryna bir gün Nedir nahar ýemek üçin Ara derýasynyň gyrasynda bir ýazdaşyň üstüne oturýar. Gollaryny çermep gany bulaşan gylyjyny dyýdyryň üstüne goýup çörek güle towuny ýyp başlaýar. Şu ýerde Nedir şa Rus paşahynyň elçisiniň ýanyna talep edýär oňa garap, Eýrany degişdi bolan şäherlerdäki Rus goşunlarynyň perman berjerini elan et. Eger tezlik bilen şol şäherleri boşadyp Eýrana gitmeseler,
Men edil şu görüşüň ýaly. Şu yerden olaň üstüne hüjüm edip hemmesini öldürüp, jesetlerini deňde döküp, kelelerini Rus imperatoruna iberendiýär. Bir ýagdaý ýylçy imperatora habar berýär. Men nediri geyimler gany ýetini berýän halatda gördüm. Rus goşunlary näçe tiz Eýrandan çykdylar, şonşa oňat boljak diýip maslahat berýär. Şondan soň imperatoryň buyrugy boýunça Rus goşunlary hiç şeýle uruşdy. Eýran şäherini boşadyp Nediriň ygtyýaryny berýärler. Şaparazlyk. Bir gezek Nedir çölde awlap ýörkä öýde eskerlerinden daş düşýär. Ören suwzap ýörüşine bir çeşmenin başyna barýar. Görse bir owa aýal çeşmeden suw alyp duran eken. Nedir onuň küýdesini alyp çeşmeden suw içjek bolýar. Aýal gahar bilen sen Nediriň esker dälmi? Ulusatsyz men küýdämi ýerlip oň gadabynyň gorkmaýamyň diýär. Nedir aýalyň bu sözlerini eşitip utanýar, onuň ötünç dorýar. Soň goşawuşlap suw içjek bolýar. Aýal suwy bulan çokladyp başlaýar. Nedir muny görüp gaharlanýar, sebäbini soraýar. Aýal ilk sen tanamadym. Ýüzüňe siňe seredip nedir şadyňy bildim. Özüň ýadyg innamyň derli hally, sowuk suw içjek boldum. Näme hoşlarsyň öýdüp gorkdum. Inneger temmi bermäge laýyk bolsam, jylamy berip bilersiň diýär. Nedir aýalyň sözlerini makullap, oň hoşa maýyl gedýär. O öz goşunyna tarap ugrýar. Ol öz ýanyndan şunun ýaly gadardan halk hiç açan düşmanyny yeňilmez diýär. We şonan süren Nedir hemişe uruşlarda ýeňiş gadarmypdyr. Palatmak we umytly bolmak. Nedir Bagdada goşun çekenine birinji gezek yeňilýär. Eýran eskerler gaçyp dargaýarlar we her kim öz owazyny tarap ugrýar. Nedir de adamlaryň aýry düşüp ýeköz Eýran tarap gidýär. Ýolda gelişine öz ýanyndan inni men işim gutordy. Güýç gudratym elimden gitti diýip oýlanýar. Ýedil şu pordatda ýöňünden gidip barýan iki tane eskere göz düşýär. Nedir ýöz ýanyny pikir edýär. Şu ki esker arkaly palatayyn. Eger olar men buýrugymy ýerine ýetirseler, men şol ýöňü nedirdigim we işimiň gutormandygy ma'lum bolýar. Eger de ýerine ýetirmeseler, onu men ýoly düşüp öz owama gidibermeli diýip oýlanýar. Nedir gidip barşyna şol iki eskeriň ýerinden ýetdi. Şolaryň bir ýerine beýleksini öldürmek buyurýar. Ol esker boyun egip tezlik bilen ýoldaşyny öldürýär we haýyp öldürünim öz doganymdy diýär. Nedir bir palyny hoşal bolup öz geljegine umytly bolýar. Ol öz ýanyndan men entegem şo ýöňkü nedir ekenim diýär. O doganyny öldüren eskere hoşallyk bildirip köp kömek edýär. Hazy Abbas ulynyň jezasy we Hazy Eşrefiň sylagy. Nedirin tek paşalyk etmeke. Buğday getirmek üçin öz owasynyň Horosanyň demir gadygyna ýerleşýän raýonlaryň birine gidýär. Galanyň skladyndan bir muktar buğday satyn alyp, çuwallaryny doldurýar. Alan buğdaýlaryny ýükläp gaýçak bolup Turka skladyň hojaýyny Abbas Hazy gelip skladça käýýär. Näme üçin meniň ruhsy bir türkmene buğday satdyň diýär. Nedire bolsa alan buğdaýlaryny ýerine dökmek buyurýar. Nedir köp towuk gaýdyp, biz siziň mihmanyňyz, bir näçe gün wer garaşdyk. Buğdaýyň bagasyny näçe diýseňiz berjek diýip ýalbarsa-da, hojaýyn kabul etmeýär. Asla size buğday satjak däldi. Çuwallary boşatdyryp, nedir gadap bilen skladdan çykaryp koýýar. Nedir oňa garap, eger güýjüm bolsa, berk temmeni bererdim, haýp diýär. Abbas bolsa oňa, her wagt şa bolanda, men gözlemi kör etmäge buyruk göräý diýip ýaňsyraýar. Nedir pahir boyunna urlanýar bolup o ýerden daşykýar. Tötäniň şo ýerde bu akany görüp duran Hazy Eşref atly başga bir adam Nediriň halyna erehmeýär, onu öýüne kirip hyzmat edýär. Soňundan bolsa oňa gerek mukdarda orta baha bilen buğday satdy. Gitjek wagty ýollayjak naharnam taýýarlap berýär. Bu akadan en şemeýil geçýär. Nedir serdarlyk derejesine ýetdi. Bir gerek öýe goşunlary bilen şo ýere barýar. Şonu Abbas ulyny we Hazy Eşrefi ýanyna çagyrýar. Ola gelenlerine Nedir Abbas uly öýlenip, bir näçe ýyl mundan öň maňa näme aýdypdyň, ýadyňdamy? Şolaydan sözüň inni ýerine ýetireýin diýip, oň iki gözüni köretdirýär. Soň Hazy Eşrefe garap, men seniň skladyndan buğday ýüklen wagtymda şo ýerde köne dolumy galdyrypdyryn diýär. Hazy Eşref hawa, häzirim şo ýerde durundur diýip, bir adamy berip onu getirdi. Nedir onuň dogurçylygyny we eden hyzmatyny nazar alyp, mülkünden salgyt almazlygy buyurýar. Gudratyň lezzeti. Darage ýaşullarynyň rawayat etmeklerine göre, Nedir ýaş wagtyna Destgirt diýen owadan Sadat galasyna atly barýaka.
Ýoly bir gawun garpy ekiren baksaň üstüne düşýär. Atyň üstüne galyjy bilen gawundan garpydan dürtüp alýar-da, bişen bolsa ip pişmedigen zaýlap taşlaýar. Birden ekin takçyly gelip, onuň üstüne gaýryp başlaýar. "Näme beýle daýaçylyk edýäň? Eger hojaýyma etsem, sen mazarjy temmeň berer" diýär. Emma nedir oň sözlerini asla gulak gawurtmaýar. Takçy alaşsa galyp oba gidip ekiniň eýeti bolan gala häkimi Seyda habar berýär. O da bir näçe gidi nedir tutup getirin dip buyurýar. Olar barıp nedir atynyň düşürüp mazaly ýençýärler we Seýdiň ýanyna alyp gelýärler. Seýid galanyň ilatynyň öňünde nedir maskaralaýar. Oglanlar, bir bet gelişiň ýüz gözüne bolgusa ýabysyna, onuň eýer şaýyna seredin dip ýaňsyraýar. Galanyň ilatyny maskaralaýarlar. Ahir soňy Seýid onu kovup berýär. Bu wakadan ençeme ýyl geçýär. Nedir paşşalygy etdi. Hindistany basyp alyp Maşada gaýdyp gelişine, ýolda Darageziň 12 kilometrligine we Sadat galasynyň 10 kilometrligine bolan çapyşly owasyna düşdi. Şo ýerde Seýdiň aýdan gyzytly sözler ýadyna düşýär. Onu tir getirme buyurýar. Açanna Seýid Nediriň ordusyna gelenine, onun goşunlaryny köp sany gözel ahal tekatlaryny, olaryň gammat baha gowherler bilen bedelen eýer şaýlaryny görüp gen galýa, o gorkup howatyrlanýar. Nediriň garaşyna gelenine bolsa, onuň haýwatyndan dabarasyndan ýaňa titrep başlaýar. Nedir oňa seredip, "Ha, men nenen görýärsiň? Ýüz gözüm keşşüm nähili, atlar olaň esbaplaryny çykdy." Seýid alzyraňy ýagdaýda, "Men gudratly wagtym saňa isleýanym etdim. Indi sen gudratly, men bilen näme diýendiň edip bilersiň" diýär. Seýidiň şu mert sözi Nedir'e ýaraýar. Netijede onun günäsini geçip, Sadat galasynyň giýdejini, onun ýanyna akym musulman atly çeşmene meňe bagşlaýar. Häzirki wagtda da şo mülk Seýidiň nesilleriniň ygtyýaryna saklanyp gelýär. Esker iýmiti. Nedir Kawkaza uruş edip ýörkä owanlar Hyratdan Maşada gelip şäher gawap ýatyrlar diýen habar eşdiýär. Şo ýerden gassagly Maşada tarap uraýar. Ýolda Nişabura ýetenne bir kergun saraýa barýar. Şonuň hojaýynyň "Imäge nämeň bar? Uňyň toşagyň ýagyň barmy?" diýip soraýar. Kergun saraýçy şo zatlar tiýlik bilen tap getirýär. Nediriň hut öýde o zatlary garaşdyryp hamir edýär. Mazal ýugurýar. Üç tane uly togala gedip bir togalokdan azadyk ýyp galany horjyna salýar. Beýleki iki togalok bolsa kergun saraýçy berip, "Meniň eskerlemden bir näçe şu ýere gelenine, şolara ber. Hem de olara aýt. Bir ýerde saklanman, dizabatda öýlerini maňa getirsinler" diýär. Kergun saraýçy Nediriň buýrugyny ýerine ýetirýär. Netijede Nedir ýeňişgadanýar. Kelatyň genji hadynasy. Nedir şa öýdüriň dürli ýurtlardan getiren köp mukdarda gyzyl kümüş pullaryny, gammat baha gowherlerini saklamak üçin Kelat galasynyň beýik daglarynyň başyna ýöretip zaýtarlar. Baýlyklary ýetirle götürdip eltdirip, soňundan olary öldürýär ekenler. Her bir hadynada bolsa, diňe bir adam sakçy hökmünde belleýär ekenler. Onuň ýygyna gaýtmagy ýoluny baglap, adygyny da aşakdan eltýär ekenler. O ýokardan tanap sallap alýar eken. Bir gün sakçy görse, adyk getiren adamlar näýe çeken. Sakçy olaryň päýerleriň bozukdugyny aňyp, tanapyny aşak sallamaýar. Şeýlelikde ol köp wagtlap suwsuz we adyksız galyp pelek bolýar. Ýa-da döwürdi. Nediriň gaznasyndan bir muktary şo Kelat daglarynyň başynda barmyş diýen gürrüňi halk agdyny eşitmek bolýar. Emma anyk ýerini hiç kim bilen okmuş. Käme mahallar tiýil gelenine şo daglaryň eteginden ýek ýarym kümüş pul tapylýar. Permandan boyun togulamak. Uruşlaryň birini Nedir serdarlarynyň birini bir näçe ferlen birlikde düşmanyň geçäýme ähtimal bir köprüni gorap saklamak buyurýar. O serdar yeterlik güýç bilen şo köprüni saklamagy gurýar. Emma o baranyny köprüden geçip düşmanyň üstüne hüjüm edip, onu ýeňýe we gaçmagy mejbur edýär. Ol öz ýanynyň oňa hyzmat edenlerini öýdüp, Nedirden syýraga garaşýar. Emma haçan Nediriň huduryna gelenine oňa gatykýaýar. We sana köprüni gorap saklamak buyurulupdy. Näme üçin bir ruhsat düşmana hüjüm etdiň diýe. Soň perman borup onu jidalandyrýar. Hakykata öwürlen düş. Nedir bir gedek Ebivertden, Bawertden 3-4 adam bolup Maşada bar ýakalar. Gize ýolda ýatmaly bolýarlar. Nediriň süýtdeş dogany Ibrahim ýatman garawul bolup oturýar. Nedir uklya düş görýär. Düşünde onuň ýanyna bir adam gelip, "Meniň bilen ýör, seni çagyrýarlar" diýär. Nedir oňa ýene düşüp gidýär.
Baragacın ýanyna barýarlar. Görse onuň saýasynda bir nurany adam otur eken. Aýaklaryň üstüne bolsa bir gylaçyk keterdip goýan eken. Nedir alyp gelen adam bir hezret halydyr diýe. Nedir oňa salam berýär. Al oňa garap, sen nedir oşurdyň? Sen şoponsy goýun sürüsi al sergezdan bolup ýören dagynyk ilat halat edip, bir bedbatlykdan gutarmalysyň. Sen sürüýüniň sakçy etediň, onu gorap saklamalysyň diýe. Soň Hezret Ali oňa bir gylyç berip, sen eýranyň şahaty bolarsyň diýe. Nedir, seniň bu sözleriň dogurdygyny men nädip bileýin diýe. Ali, şonu şan bilen. Edil şu portatda seniň görleşleриň şöýre ýakynlaşyp gelýän bir kergön talama garaşyp durlar. Emma sen olaň ýöňül. Olara aýt. Ol kergöne ziýan getirmesinler. Bir näçe sagat garaşdyrlar. Başga bir kergön geler. Şonda tıllalary alyň. Ýeşiň şowuna bolar. O tıllalar ne hakdan olaň ýerine düşendir diýe. Şu portatda Nedir'in doğan Ibrahim onu okuduğunu ýörýär. Nedir göründüğü için ona beyan ediyor. Şu wagtyň özündeki bir kergün ýakynlaşyp gelýär. Ýoldaşlaryň taýlajak bolýarlar. Nedir her edip ýetip edip olar bir işden saklaýar. Bir näçe hagatdan başga bir kergün gelip ýetdi. Nedir da onun aktyrlary eýelýärler. Şonuň soň nedir? Inne düýüşimiň hakykatlygyny düşündim diýe. Hop salmaklygyň ulagly täsir edişi. Daragedin yakynnaky Allahu Ekber atly dağın geçmeli ören kıyın bolan ýolundan Nedirin eskerler top arabalaryny dağın üstüne çıkarmaly bolýarlar. Emma ulaglar toplar dağa çıkarıp bilmeýärler. Şonu bir esker eger Nedir şa maňa aman berse, men ulaglar toplary dağa çıkarýarly bir işe deýin diýe. Şa aman berýär. Ýanky esker top ýüklerini ulaglary puto gamçylap başlaýar. Hemde gat sesle gyýgyryp Nedir'e söýýär. Ulaglary da hop salyp gorkudýar. Eger ýaltar getseler, Nedir şanyň buyrugy helak boljakdyklaryny aýdýar. Şeýle söýgünüşler go gorkudmaly netijesinde ulaglar zor edip toplar dağın başyna çykarýarlar. Möhür gazdyrmagyň sebäbi. Eýran şaýlary ýaýtyda aspaganlar, owanlaryň zulüm sisteminden ejir çekýän wagtlary Necep alimlaryna öz agyr ýagdaýlaryny bildirip bir näçe hat ýollapdyrlar. Oradan himayet isläpdirler. Necepin ulu teyit alimlarynyň biri bir ýagdaýy eşitip ören howdura düşýär. Şeýle halatda ol bir gece düýüş görýär. Düýüşinde Muhammed peýgamber bilen Hezret Ali'niň huzuruna baryp, Eýran şaýlarynyň arda şikaýetlerini beýan edýär. Edil şu portatda Abbas ibn Ali gapydan girýär. Ol boýuny bagly bir haýwan öz ýanynda alyp gelýär. Ol haýwan ören haýwatly. Onun gözleri kişi uyit eken. Şol adam gelenden soň Hezret Ali tirlikde şaýlar halas bolarlar diýe. Düýüş gören Seyit enşe owatlap öz gören düýüşiniň ýorgudyny bilmegiň intizaryna gelýär. Nedir şa iş başyna geçýär. Bir gedek Nedir Necebe ziýarata barýar. Şäheriň hemme alimlary we ruhanlary onuň huzuruna barýarlar. Diňe ýanky meşhur Seyit barmakdan boyun gaçyrýar. Nedir şamynyň sebäbini soraýar. Ol takwa adam. Barş gelişden tiyadatdan daşta durýar diýip jogap berýärler. Nedir şany ähil bolsa-da onu görmek isleýär. Seyit nähili meýletse, şonu kabul edip, oň bilen duşmaga buyruk berýär. Seyit şaýlaryň bähwidi nazarda tutup, nälaç bir ulagy münýäde bir baş Nedir şanyň çadyryna baryp gelýär. Ulagyň gowsaryny bolsa çadyryň gazygyna daňýar. Nedir şa Seyidi hurmatlap onu garşylaýar. Ýaşanyň Seyidiň gözü Nedir'in gözüne düşenni. Ol bir näçe gedek belen ses bilen Allahu Ekber, Allahu Ekber diýip gyýrýar. Nedir şa howatyrlanýar. We geň galmak bilen bu gykylyň sebäbini soraýar. Seyit gören düýüşini Nedir şa gurrun edip berýär. Şo portatda Nedir şa bir ýüp tapyp getirmekle buyurýar. Şonu öz gerdenine daňyp bir gejil haýwan ýaly ýagdaýda Hezret Ali'niň guburuna ziyaret edýär. Soňlarym her wagt Ali'niň guburuna ziyaret etjek bolany gerdenine boyun ýüp takyp özüni haýwan ýaly edip ýakitmeklerini buyrup berýär eken. Onuň Hezret Ali ibn Ebi Talib'e aýratyn iman waganyny bolupdyr. Şonuň üçin onuň guburuny remont etdirip eýwanyny da gyzyl saýdyrypdyr. Şo wagtdan başlap özü üçin Ali'niň dergahynyň iti Nedir ululýan ýaly ýazgy bilen möhür gazdyrypdyr. Yedullahu fawqa eydihum. Nedir şanyň buyrugy boýunça remont edilip, gyzyl şaýryň Necepin eýwanynyň gapsyny ýokardyna ýazmak üçin münasip bir sözlem aýtmagy ustalar Mürdemikti hanyndan haýyş edýärler. O bolsa Nedir şadan soraň diýe. Ustar Nedir şa ýüz tutýarlar. Şa gapynyň ýokardyna
Yedallahu fawqa eyduhum. Allah'ın eli olan ellerini yokorudur. Allah'ın güç kudreti olankudan yokorudur diyen yazgın yazmakla buyuruyor. Nedirin şeyle azayip sözleri yazmaklığı buyurunun eştenine mürde miktihan gen alıyor. Ol bu sözler hükman Allah Teala'dan nedire alham olunur diye. Şonu bağırlama üçün burada bir neçe gün son. Yine de nedirden sorama ustordan talep ediyor. Olar soranlarına nedir öňk beren jogabını unudanlyk üçün şo öňk kaydanım dip jogap beripdir. Ayal erkeğin işine gatışmaly däl. Bir gün nedir şanyň ören ot görýän ayallaryň biri, oň bir işine gatışyp onun şol işi etmediligi haýyş edýär. Nedir şanyň muňa juda gahar gelip, ayallar men işime asla gatışmaly däldir diýär. Ol ayal aýdyn sözüne puşman edýär. Teşnelik. Haçan nedir şanyň goşunlary Kirmanyň ýoly bilen maşada bar ýakalar. Lut şölünni. Tebes şäheriniň ýagynyňky susuzluk zirarly agyr ýagda ýetdi bar bolýarlar. Eskerler ölüm hupabynýa. Şonu nedir şa Tebes'e adamy berip kömek soraýar. Şo wagtda Araplaryň Şeýbany taýpasynyň bolan Tebes'te ýaşaýan Alimerdan han 1000 düýe suw şeleklerini ýükläp nediriň goşunlaryny berýär. Eskerler ölümden utorýar. Şonu nedir şanyň höküm bilen Alimerdan han Tebes'in we gaýnatyň häkimligine bellenýär. Onuň nesilleri häli häzretçeni Tebes'te ýaşap ýörler. Adam öldürülen geçelgi. Kelatyň geçelgileriniň biri adam öldürülen geçelgi diýilip atlanyrlar. Beýle at galmaň sebäbi şeýle. Şu geçelgäni gorýan eskerleriň biri şo ýerden bir aýalyň bir näçe goýun sürüp barýanyny görýär. Ol esker bir gap bilen şol aýalyň ýanyna baryp goýunlardan biraz süýs sagyp bermegini soraýar. Aýal goýun tutup dur, süýs sagaýyn diýär. Esker oturup goýun tutsaklaýar. Aýal esker üçin süýs sagmaga başlaýar. Şo bir zatda eskeriň gözi aýalyň ýalaňaç aýaklaryny düşýär. We bet niýet bilen ikellep aýalyň aýaklaryny ýapyşýar. Aýal gaharlanyp ikel bilen eskeriň kellesini urýada gaçyp öýüni halat edýär. Bu habar beýleki eskerlere aýalyň maşgalatyny we kelatyň häkimine barıp ýetdi. Emma awry haklamak üçin bu wakaň üstüne batyrýarlar. Şu aýalyň taýpasynyň başlygy bolan wakadan habardar bolup geçelge barýar we şol esker dagyň başyna çykaryp sorak edýär. Gapyrlykda bolsa ony dagyň başyny itekläp ýere taşlaýar. Netijede esker helak bolýar. Taýpy başlygy bir baş maşada gidip Horasan häkiminiň huzuruna barýar. Bulan wakany beýan edip kelatyň häkiminden şikayet edýär. Horasan häkimi de onuň gadardanlyk edip häkimlik hökümini eline berip kelat urudyar. Şo zamandan başlap her iki geçelgi adam öldürülen geçelgi ady bilen meşhur bolýar. Ýükçü geçi. Nedir şa kelatyň hasar daglarynyň ýollaryny beklemek we gödäwçilik diňlerini saldyrmak uğruna çykýar. Emma dagyň üstüne suwlay palçyk we beýle kurallar çykarmagy ulaglar başarmaýar. Şonu nedir şa? Geçilir arkaly suw we beýle zatlary dagyň üstüne çykarmagy buyurýar. Şeýlelikde diňler salynýar we beýleki kiçik ýollar baglanýar. Çörek gıtçylygy. Nedir şa şiirgazlyka? Aspaganyny çörek gıtçylygy bar diýip eşitdi. Şanyň ýakyn adamlarynyň biri bir gecede öýüni aspagany getirip ýagdaý düzeltmäge döwtalap bolýar. Şo wagtyň özüni nedir? Oňa häkimlik permanyny berip urdy. Ol adam gecesi bilen ýol ýörep ertirden bilen aspagana baryp ýetdi. Täze häkim şäher derweziniň ýanyna bir nanwaýa çörek magazynyna baryp çörek soraýar. Çörekçi un tapmadym, çörek ýok diýip jogap berýär. Häkim ony çörek taýýarlamakda ýaltalyk eden üçin jazalandyrýar. Ondan soň höküm jaýyna baryp öňk häkim öldürýär. We te men hammamy girip çykýança şäheriň hemme ýerine çörek bolmaly. Ýogam çörek sürü öldürilecekdir diýip buyruk berýär. Hammamda köprak saklanmak üçin sakkalnahyna salyp şol mazaly renk alýansa oturupdyr. Bir sagatdan soň ol hammamdan çykýar. Görse şäheriň hemme ýerine çörek peýda bolupdyr. Şeýdip çörek gıtçylygynyň öňarlypdyr. Galyjyň ogly nedir? Nedir Şakindistany basyp bolan ol ýurt bilen dostluk aratmaşygyny putolundyrmak maksady bilen ogly Nasrullah Mürdäni Hindistan paşahynyň ýakyn garyndaşlarynyň biriniň gyýdyna öýlendirmek isleýär. Şu niýet bilen hawşy berýär. Emma hawşylyga gidenler netije gadanman, ýylaryny öwürlüp gelýärler. Çünki olaryň şeýle däbi bar eken. Hind şahlarynyň nesilinden bolan gyýda öýlenjek adam özüniň 7 arka şah nesilindänligini sanap beýan etmeli eken.
Sağçılığa baranlar bolsa şeýret möňütden gelip bilmändirler. Şonu Nedir Şah olra garap, baranda aýdyň. Nasrullah Nedir Şah'nyň ogly. Nedir bolsa Gylyjyň ogly. Gylyş da Gylyjyň ogly. Ýedar kaçyny tana beriň. Sağçylar şeýleme diýerler. Gyý tarap bir sözleriň manysyny düşünüp raýçylyk berýärler. Şeýdip Nasrullah mürdäniň toý tutulýar. Tawus riwayeti. Nedir Şah köp sanly goşun lekin Hindistan eýlemi üçin ýola düşýär. Tiz wagtda onuň gedermen eskerleri Penjab, Lahore ýaly şäherleri boýuna gidirip dela barp ýetýärler. Haşan Hindistan paşahy Nedir bile ýüzbeýiz bolundy. Onuň haýwatyny heder edip atyny nüşüp gezýär bilen birlikde Nedir'e teslim bolýar. Ýödüň paşalyk täjini başyndan alyp tagdim bil Nedir Şah bolýar. Nedir bolsa ol täş telpegi Hindistan şahy Muhammed Şah gaýtaryp berýärdi. Bir tagta täjime täşdel. Bir dünýäde penasyzlaryň, horhomzularyň, garyp gasarlaryň howunlardyr diýär. Hind paşahy Nedir Şah'nyň bu jomatlygyny görenden soň ýödüň hazynasyny açyp, bar baýlygyny gymmat baha gowherlerini öýdürlüýär. Şolaň arasynda Tawus atly almaz, yakut, lagyl, ýaly dürli gymmat baha daşlar bilen bedelen gadymy şaharlardan galan bir tagt hem bar eken. Nedir Şah şol tagt sogat hökmüni kabul edip, derden Eýran alyp gaýdy. Emma Hind Şah soňa wakaby eden işine puşman edýär. Welir wekiller de oňa teýin edip başlaýarlar. Şondan soň ne edip şo tagty Nedirden ýygyna almak barada giýje güni oýlanyp gelýär. Günlerde bir gün Hind Şahynyň dana bir welir gelip, "Şahym, beýle gam musabat oturma. Bir müşgüliň alasyny men tapdym" diýär. O nähil tapdyň diýende dana welir, Nedir Şah'nyň göwünü awlap biljek bir görmegi näderin tapmady. Şonuň üstüne o tagtyň almazlaryny, dürdäne gymmatlyklaryny ýygyna gaýtar bolmaly. Şah bir makullyýar. Dany welir şonuň ýaryny näderin tapmaň ugruna çykýar. O şäher aýlanyp, ahyrda aya sen dogma, men dogoýun diýip durun owadan bir näderini gözläp tapýar. Bu arada Şah habar berýär. Hind Şah o gözel gyýdy, ýanyna çagyrýar, geldiň saryny oňa beýan edýär. Watanyň abryny gorap saklamaklygy, nesillerden galan Tawusyň almazlaryny, merwerit we dürlerini gaýtaryp almaklygyna tapşyrýar. Gyýyl kabul edenden soň, onu öz ýakyn mehraplarynyň biri bilen Eýrana ýolluýar. Bir mehrem täzir görnüşine girip, gyýyzda kenil gyrnak geýmini geýindirip ýanynda alyp gidýär. Bir näçe wagtdan Aspahan şäherine barp ýetdi. Keniýe satmak niýeti bilen bazara çykarýar. Onuň görüp görmegi hemme haýran galýar. O barada görünür bütün şäher ýerýär. Bu habar Nedir Şah köşküne de barp ýetdi. Şah köşküniň emellary gelip Hindi täzirine şeýleýär. Bilen merhemetli Şahymyz gowherşinasdyr. Bu gowheryň gadaryny diňe şo biler. In gowsen bir gymmat bahadyry şoňa sowgadyt. Bu sözler ýeşden ýangy täziriň ümit göwüniniň gonçaly açylyp urýar. Täzir kabul edýär. Kenid paşa laýyk bolmady, men ony Şahnyň hyzmatkarlaryna bereýin. Ýöne bir şertim bar. Aýda bir gerek köşkde onu görmäge maňa hiç kim päs gelmesin. Şeýdip Nedir Şahnyň köşk emellary ýanky gyýdy köşke getirýär. Bu ajaýyp gözel gyýdy görenden Şah onu tüý sürekden halaya. Ol näme diýse kabul edýär. Tezlikde o gyýdy Şahnyň maksud hyzmatkary bolýar we köşkdäki bar sırlardan ägä bolup başlaýar. Bir gece Kenid gyýdy öz maksadyny amala aşyrmak ugruna çykýar. Emma o ýolbarsyn guyrugy bilen oýun etmekliň hata işdigini düşünýär. Nedirň toplan dürli gowherleri, gymmat baha zatlary bir uly jaýda saklanyp, onuň aşaram hut Nedirň özüne bolýar eken. Gejeleriň birini Nedir terhoş bolup Kenid gyýdyň ýatak jaýyna barýar. Gyýyd garanky jaýda onu garşylap göwünü awlýar. Onuň mes bolup uklanyň peýdalanyp, jaýyň aşaryň jöýünden çykarýar we başga bir otaga baryp, aşaryň edil özi ýaly edip suratyny çekýär. Soň şo surat täzir berýär. Täzir bolsa, şoňa meňdaş aşar ýatady. Nedir Şah bir gün ertir ukudan oýanyna bir adam gyssanymaz köşke gelip, ýüzlerçe owanlaryň Eýran ara şäherine arlaşyp talaňçylyk edenliklerini, köp sanly mallar sürüp ýakdenliklerini habar berýär. Hemde şo mallary gaýtaryp almagy Nedir Şahdan himayet soraýar. Bu habar eşiten Şah goşun taýýarlap Owganistan tarap ýürüş edýär. Şu pordotdan peýdalanyp ýanky Hind Kenid gyýdy. Tezlik bilen täzire habar ýetirýär. Öýde bolsa Şahnyň mehremi we köşk Kenidleriniň beýkegi hökmüne bir oturuşuk
ziyafat tertip berýär. Hem hyzmatkarlar agşam şu meýilde çagyrýar. İçilecek şerapları orada bihuş dermanını koyuyor. Meylet madal kılışanına, şol şerapları hödürlep hemmele bihuş ediyor. Şondan son, helki teziri çağırıp ikilikte, şol gövhürlerin tağıtı tağızın saklanayan yörütü zayının kapsını açıp, onunla kımmet bağadinan alıp, şo giyeceğinin ödününe tezir İran'ın Hindistan'a taraf yolu düşüyor. Nedir şa bir neçe günün oğanları yenip ögürlüp geliyor. Almaz hem dür gövhürler saklanayan mahsus şaýynyň kapsyna açýar. Görsen, ne tağıtı tağız var, ne de almaz, ne de gövhürler. Şagen garýar, oýlanýar. Soň tiyirlik bile Kenid gyýdyň yatak şaýyna barýar. Şo ýerden bolsa öz açaryny meňde açar tapyp alýar. Haçanna nedir şa hakykata göz getirenine Kenid gyýdy öýlenip. Ey hyýanatkary çaly. Tağıtı tağızyň almazlaryny näetdiň? Nediriň tyýygynyň gorkmadyňmy? Nädip hazinanyň kapsyny açmagy hetdetdiň diýe. Persipatly nädenin gözel edip bilen taqdim edip, nediriň ayak basan ornuny öpüp, oňa şeýle jogap berýär. Ey padşa, tağız bilen watanymyzyň namysydy. Gadymy şalamyzdan arkama arka gelýän nişanny. Men watan namysymy azad etmek üçin öz namysymy bada berdim. Meniň niýetim pek. Men öz arzumy göwer alyp gitmedim. Ey şahym, sen biziň öýümüzi göýran etdiň. Ýalňyz gowhurymyzy elimizden kakyp aldyň. Eger men hyýanat eden bolsam, şoň deregine watanymyzyň amardan gaýdyp aldym. Hudaýa şükür öz maksadymy etdim. Watanymyň ağır namysyny goradym. Nedir şa? Kenid gyýdyň bu sözlerini eşitip onu öldürmäge işaret edýär. Salym wagt geçmänkä Kenidin yatak çaý gana goýulýar. Gyýyz dürdäne ýaly bolup, akýan gana togulyp pikilýär. Şo pursatda solan gülberden açılıp, watanyla hoşlaşyp şeýle diýär. Sen ýolunda gurban etdim bizanym. Gaýgyrmadym, sen ýolunda gül ganym. Nediriň Osmanlılar padşahy bilen Şahirana uruşy. Rivayete göre Osmanlı padşahy Nedir'e bir hat iýerip, şonu aşağıdaky beýtler ýazyp goýberipdir. Goşunyň sanyny sen biler bolsaň, seret ýyllara sen görer bolsaň, Osman nesli eger götürse meni, peren penjesinden gutorsa meni, şeýle ururun agar gördü bilen, bir baş gidersiň sen te madenderan. Nedir şa Osmanlı padşahynyň bu gatyna jogap hökmünde aşağıdaky beýtler ýazyp beripdir. Daň atana erter ýüzüni açyp, ýyllar asmanyna giderler gaçyp, bölgüt gorkmaz baýyş bolda köp sanyny 200 rumla deň jüt horasanyny. Haydar nesli berse işime runak, Konstantinopolly Dikernbaydak. Huvel ali el ala bismillahirrahmanirrahim. İbtida hamdu Hudayi ahadu ferdi gadim, kadiri emzelu alimu danayu hekim. Ol ki bugün göwü mekany yaradyp kudratdyn, ol ki bi bahru berri halk edip şöwketdin. İki alemde odur bendelere ýager uyar, hikmetine görner bendelere müňasar. Halky alem hemme mätäşdir ol dergaha, ol urup nuru we köwkebu mihrumaha. Hamdy hakdan soňra oğlu galam Nurefşan besena gösteriyor Hatm Rasul Fahra Jahan. Nebiye Haşim ol Ahmedu Mahmud sıfat. Kim Hudadan ol daimle salamu salavat. Alu eshabına hem rahmeti bisyar ola hak yavri her kim olur yar ola. Hamdı hak nati nebiden sonra basit kızban. Farzı de bennelere metki şeken şahı jahan. Ol şeken dahi felek mertebeye şahra terir. Şah nadır ki ol tek oňa yok mislu nedir. Diýmek bolmaz bi şehen şah ki ola peýgamber ya mukarribi melekidir olup eznogy beşer. Likçün gudraty hak zahir edip piş nazary hak oňa her kimse diýse hak diýmiş. Nesep ile şerefu fahry ojagy Teymur, Hetep ile bu jahan şahy şehanlar meşhur. Mustafa Hulku, Mesiha Demu Yusuf Talgat, bu alidani şu Hatam Kefu Lukman Hikmet. Gabiriyetle oňa verdi Hudawendi Kerim,
tezu tağıtı şehi u adl kerimu hulku adim. Her şerafet keydiysem şahı şekennar kamil, merhemetten onun iltafi hudadır şamil. Ağıtıkada buyurur, ol şehi piyakiden ahat, bakılmış sıdkı hudavende ederler bileyat. Ele gelmez beyle dövlet, be sepeyhu şemşir, ola bilmez beyle ikbal, be fadlu tedbir. Sen verip sen ona bir saltanat tağtu sıpah, sen verip sen ona tezu kemeru ferru kulah. Dövletim hafide sen, sanadar umidum, men sana bağlamış sıdık budur teyidim. Dövletin münkürünü sen eyledin haru delil, düşmanın kuyurluğunu yavurul ey Rabbi Celil. Çünkü sıdkı biledir hakkını ey uru yağın, bir sebepten ona ettafi Huda oldu moyun. Elini tuttu, Huda gönlü zahan kudurttun, kamyat etti onu madalı tuşavkettin. Bağtu ikbal ile hiç kim beyle olmaz baki, günkü bir devletine elime rövşen taki. Şakı gül, noşku nema boldu, nem faizinden. Ki bu eşar olup mediksera gülbünden. Nedir şa hikayeti? Nedir şanın asli yurdu alili yağına Kakra yoluna, Arap gala, Bağırt ovasına olun. Emma ol yaş vaktinden bir uruşta İran'ı yetirdişin. Onun hem hıyva gulidir satılan. Hıyvada bir adam nedir şanı satın alıp bir neçe vaat saklap, ondan son goluna bir züğüt öküz verip, dayhansılık ettirin. Nedir şadı öküzdürüp yatan. Bir un satın alın huzayın onu görmeye gelin. Görse öküzler yağını adamı yer sürüp yörüken. Nedir şah orta bundan bir haber köyünü onu çıkarıp geymine seredi otuyorka hozayını ahısta bildirmen yakın gelip görse. Nedir'in arkasında 5 pencanın iyidi var eken. Hozayın Nedir'den bu azayip işler görüp onu yön alıp baryadı. Ey Nedir, sen yurdunu ıksen, sen arad edeyin. At yara vereyin. Emma sen pasşa olursen, gelip hivanı hem alarsen. Şonna hivanın ıhtiyarını bana verersen neptinden hat alıp, abat, at yara harcasını bilen berip yola sarptır. Şondan soň Nedir arkaza gelip öz ýanyna atlýygnap, Eýranyň bir ýanyny Alamanslyga duran. Bir näçe balaja kiçijik şäherlerini eýlep, ondan içkin Eýranyň içine gidipdir görün. Nedir'in daşyny alypdyrlar. Bir näçe adamlaryny alyp, zordan gaçyp çykyp, bir garry kempirin öýüne mihman bolupdyr. Aş tuğdu. Emma kempir buluru meýeşden aş pişirip öňüne goýupdyr. Nedir şabolda şemsöýlenin şanyň ortadan doldurup alyp içipdir görün. Gazgın aş onun ağzını yakıptır. Mihman yerleri kempir bunu görüp, ey mihman yigit, nedir kaltamın ýaly orta urmady, kırasından kem-kemden alıp içerler dipdir. Şondan soň Nedir bu garrynyň aýdan sözünden akyl edinip, Eýranyň çetinden gyraganyny alyp soňam Eýrana paşa bolupdyr diýip aýdýarlar. Molla Pür Abam oğlunun yazgılarından 1942-nji ýyl Türkmenistan'ın Akademiýasynyň gol ýazmary fondy, inventar nomerler 919. Keýmirkör we Nedir şa? Keýmirköriň asly ýöri türkmen. Türkmeniň hem utomuş diýilen taýpadyndan, utomuşda hem Aktaşaýak diýilen obadan. Aktaşaýakda hem Gyzyllar diýen tireden. Şo Gyzyllar diýilen obanyň iraty Keýmirköriň öz nesilleri bolmaly. Keýmir aga ýeneden bolanyna gözler abad eken. Emma oğlun wagtyna pyşak oýnap öz gözüni öz kör edipdir. Soňra Keýmir aga belagaty, yetkinjeklik ýaşyna ýetenden soň şo gözümi kör eden pyşagy elimde alan bolsalar, şo wagt bir ağlardım. Inni ölün şäme ağlamaly boldum diýen. Emma Keýmir'iň özü ýaňy ýigitlige ýetişip barýan ýaş oglan bolsa-da oba ýaşullaryň maslahatyna goşulyp, märekede sözlemekçi bolup bir gün beýlisi ortaga çykyp, menem ýaşullara jogap berseler sözlejek diýen. Onun oturun ýaşullaryň bir oglan, sen atgan kim, enen kim, märekede ýöňe düşüp şo etmäge diýen. Keýmir aga ortaga düşüp belent owa ses bile haybatly, atam bir bulut, enemem gäwgül, degdi bir baran, çykdy bir lere diýip, ey ýaşuly, men atam enemi näme kılarsen, men özüme bak diýen. Oturun halklar Keýmir'iň aýdan sözlerini dogry tapanlar. Ondan soň obanyň ýaşullary öz aralaryna maslahatlary bolsa, Keýmir çağırıp öz ýanlaryndan orun berip, sen oglan ýaşam bolsaň, öz bildiňden maslahat berersen diýip aýdanlar. Ondan soň
keýmir bolup halk işine ady dolup her iş bolsa keýmir biler diýip on halk üçin janyny pida edýänini hem bile bilýärler. Şo wagtlarda hem nedir şa diýilen bir güýçli padşa bar eken. Ýaly türkmenler keýmir agany ýaşul edip on ýygyna düşýän ekenler. Emma ol şu nedir şa bilen aralary saz bolman öz halky bile gumyň içinde göçlükdi. Kä onny kä munny gidip ýörün. O wagt nirede diýseler hatap galady diýip jogap berýär eken. Şo zamanlarda Hywanyň padşahyna Ýolbert diýer ekenler. Keýmir hem bir Ýolbert han bilen aratnaşy edip dostluklary bar eken. Bir uly iş bolsa Ýolbert han köýerteke gelsin, bir işe maslahat bersin diýip aýdar eken. Aralary şeýle had eken. Şo günlerde nedir şahy Ýohan Ýolbert hany maňa paçhyras bersin diýip ilçi beripdir. Ýolbert han nedir şanyň iýberen ilçisini öldüripdir. Şondan nedir şa ilçisiniň ölünini eşitip gahar gadap bile hanyň üstüne goşun çekipdir. Fransız goşun bilen bir näçe ýollaryň dämetini çekip Hywa ýakyn barıp düşüpdir. Amdiriýanyň üstünden adam at geçer ýaly ýogyn demirden zırlan köpri wurdurupdyr. Şeýdip olar Hywanyň bir ýanyna girip baranlar. Emma Ýolbert han gyssanyp maslahat edip keýmir köýür çağırıp köýertek akyl ber. Maslahat näme diýip soran. Şonda keýmir agaýdan men sözüme gulak salyp beren maslahatymy kabul etseň bir yerin nedir şa güýçli padşadyr. Senem onuň iýberen ilçisini öldürdüň. Indi wagtlaýyn bir ýana gaçaly. Nedir şa bolsa Hywany aldym diýip özünden bir häkim goýup gider. Şondan soň bidem gaýdyp gelip bir hile bilen onuň goýun adamyny aýryp owul kýerimizde oturur diýip aýdyn. Şonda Ýolbert han köýerteke bilmediň. Bir öz aýagy bile gelen togma iýmit. Bagtly ikiň tutar, bagtly birin tutar diýip aýdyn. Ol köýertekäniň maslahatyny kabul etmendir. Şondan soň nedir şa goşunlaryny haýdap Hywanyň şäherini gyssaly almaly diýip şäheriň daşyny gurşapdyr. Yine Hywany Ýolbert han gyssanyp keýmir köýür çağırıp köýerteke maslahat gaçalyp owulky maslahatyny beren. Yine de köýerteke bilmediň. Öz aýagy bile gelen togma bagty gelen ikiň tutar, bir bit bagyt, bir bagyt birini tutar diýip aýdyn. Onundan köýerteke ey hanagy, men beren maslahatymy kabul etmediň, indi seniň boljak işiň aýdaýyn. Bu zalim nedir şa şäheriň daşyny galap alypdyr. Halklaryň haly teň bolupdyr. Millet 5 gün 3 gün sana garar. Ahyry irat buzulmasy da bilmän seniň ýanyňa öz ýakyn adamlaryň, wedir wekilleriň ýagyny seni ýatyryp turýan adamlaryň gelip sana aýdyrlar. Ýagly günümizde hanymyzyň, ganly günümizde özüň barsaň bolmaýarmy? Ogluny şok paýlaşyp gitjek diýip seni tutup bererler. Eger kaçmasaň, sana tagat ýok, maňa bagyt ýok. Sen nedir şanyň ilçisini öldürdüň, goluna düşdüň, sana hedil bermez. Men bilýän maslahatym şudur, başgalaryndan özüň ýagşy bilersen diýip aýdyn. Ýolbert han ýene keýmir köýüriň maslahatyny dogry tapmandyr. Şondan soň hanagy, indi men gitdim diýip keýmir gaçyp gidipdir. Ondan soň nedir şanyň goşunlary Hywa adamlaryny ýaman horlap, "Helallam şinnallam" diýip gysyp urapdyrlar. Hywa adamlary bir işe takat edip bilmän keýmir aganyň aýdany ýaly Ýolbert hanyň ýanyna gelip, ýagny günümizde hanymyzyň, ganly günümizde ogluny şok paýlaşyp gitdi. Indi özüň baryp köp halkyň ölüme bermän, bir özüň barsaň ýagşy. Eger barmasaň da halkyň maslahaty şeýle boldy. Seniň özüň tutup nedir şagy alyp barjaklar diýip öz ýürekleri üýüşip Ýolbert han tutup el aýaklaryny baglap nedir şagy alyp barpdyrlar. Nedir şa Ýolbert han göründen "Ey ittan, ilçinem öldürmek bolarmy?" diýip gahar gadap bilen jellatlaryna buyruk beripdir. Çukur gadap başyny aşak, aýaklaryny ýokary ediň diýip ýere gömdiripdir. Hywanyň basyp barpdyr. Molly Pür Abam oglunyň ýazgylaryndan 1942-nji ýyl inventar nomeri 919-e. Nedir şa üteke ýaşullary? Keýmir köýüriň wagtynda keýmir agany nedir şa bir näçe tekäniň ýaşullary bilen gelsin diýip çağırdyr. Keýmir agada bir näçe türkmen ýaşullary bilen nedir şaň huzuruna bardylar. Bir näçe gün nedir şa bulary mihman taklapdyr. Şonda ol türkmen ýaşullaryna garap, "Siziň araňyzda oý keramet diýen söz barmy? Şo dogrymy?" diýen. Şonda türkmen ýaşullary "Dogrudur" diýip aýdýarlar. Nedir şa şeýle bolsa, "Oý keramet bilen meniň ýaşym näçe, ýylim näme biliň" diýipdir. Türkmen ýaşullary keýmir aga bilsin diýipdirler. Şonda keýmir aga biraz wagt pikir edip oturup durdy. Nedir şa garap, "Ýeriňizden turuň" diýip aýdyn. Nedir şa köýertekeden bir söz eşitip tizlik bilen ýerinden turupdyr.
Keýmir aga inni oturun diýen. Nedir şa oturupdyr. Keýmir agaýdan, "Ey nedir şa? Seniň ýylyňy turuşuňyzy towşan turuş görüp, towşan diýjegimi bilmedim. Ýene bir borşuňdan barsam diýmek ýadyma geldi. İkisiniň haýtyny diýjegimi bilmedim. Soň garreneň barmy diýen. Nedir şa bar diýen. Bar bolsa garreneňi bir şola tama salyp, dogry aýtmasaň öldürürmen diýip, ýalanyň şert edip sorasaň aýdar diýen. Şondan soň nedir şa? Enesini çağırıp, köýertekäniň aýdan edip, enesinden meniň ýylym näme diýip soran. Şonu nedir şaň enes aýdan? "Ey oglum, sen 2 ýylyň arasynda dünýäge geldiň. Sen ýylyňy towşan niýsegem boljak, bars diýmegem boljak. İkisiniň arasynda haýsyny diýjegimizi bilmedik" diýip jogap beren. Şondan soň nedir şa? Keýmir aga bu ýoldaşlaryna harat serpaý başlapdyr. Obam hatap galady. Günlerde bir gün nedir şa Keýmir köýer şagypdyr. Köýerteke hem öz adamlar bilen baryp, nedir şanyň ýanyna urtdurlar. Keýmir agadan nedir şa habar alan. "Obaň ýylyň günüň ýurdun ne ýerde?" diýip soran. Şonda Keýmir aga, "Meniň obam ýurdum hatap galady" diýip jogap beren. Şonda nedir şa? "Ey köýerteke, sen halklaryň bilen bir akaby suwly ýere göçüp gelseň" diýen. Köýerteke bolsa, "Ey nedir şa? İltipatyň çok, ömrüň uzun bolsun. Ýyl ony, men muny durna göýekde dudok ýerde öz ýurdumy baryp, halkyň ýaşullarla maslahat edip, ondan soň siziň aýdan ýakymly sözüňize jogap berdim" diýip aýdyn. Şondan soň nedir şa soran, "Ey köýerteke, näçe müň öýle halkyň bar?" Ony Keýmir aga, "Men bir ýerde bilmeýän, Mürdebaşy bilmese" diýen. Ýene Keýmir agaýdan, "Ey nedir şa? Maksadyň meniň halkymyň näçe müň öýle ekenini bilmek bolsa, inni kelemizde her bir öýden bir gurdalyp gelip sanasak, şonda meýalim bolar" diýip aýdan. Şondan soň nedir şa, özüniň has ýakyn adamlary bilen, ýene her ýerden şagyrlyp baran ýaşullar bilen meýil edip oturan wagtlaryny, uğurlu gazak diýen adam nedir şa tarapyndan bir ýylyň üstüne han goýulan. Emma şol uğurlu gazak meýilse keýip kök bolup, ýaşyt wagtymyzda tekeleň arasynda gelip, olaň geriniň ýerlerini eýle derdik, beýle derdik diýip ýalama sözler aýdypdyr. Uğurlu gazagyň baýdan sözleri Keýmir aga gaty diýip, başyndaky telpegini aşagyna galypdyr. Köýertekäniň bir işinden nedir şa habardar bolup, uğurlu gazagaýdan, "Köýerteke başyndaky telpegini aşagyna saldy. Inni eger duşsaň, senden şu yaramaz aýdan sözleriň aýryny almasam, şu telpegi dolanyp geýmenip aýdan bolsa gerek" diýen. Şondan soňra her kim şadan uruha dalyp öz obasyna gelenler. Keýmir aga da öz ýerine gelip, obasynyň edermen gahrman ýigitlerini, o ýaşullaryny çagyryp, maslahat edip, 40 gün eşenni her adam atly atyny feýslap bakyp, häzir bolmaly, alamana gitjek diýip, öz halkyna jar çekdiripdir. Keýmir aga uğurlu gazagyň obasyna jansyz iýerip, näme habar bolsa, näme iş bolsa bilip durun. Ondan soň Keýmir köýer öz ýeriniň edermen ýigitlerini bar güýjüni ýygnap, uğurlu gazaktan aýrynalmak maksady bilen atlanyp, iýje günde zähmet çekip bir ýere baryp düşüp, Keýmir aga jar çekdirýär. "Doňlun nilen güýüni tapsak, bu goşunyň içinde adam barmy?" diýär. Şonda bir adam, "Men taparyn aga" diýen. Keýmir aga bu adamdan, "Sen tekäniň haýsy tiresinden" diýip soraýar. Ol adam, "Plan tireden" diýen. Onda Keýmir aga, "Sen tapmarsyň" diýen. Ýene bir adam, "Men taparyn" diýen. Keýmir aga, "Sen tekäň haýsy tiresinden" diýen. "Plany tiresinden" diýse, "Muňa da sen tapmarsyň git" diýen. Ondan soň ýene bir adam, "Keýmir aga, men taparyn" diýen. Şonda Keýmir aga, "Sen tekäniň haýsy tiresinden" diýip soran. Ol adam, "Men amaşa" diýen. "Amaşanyň haýsy tiresinden" diýse, "Küwe diýen tiresinden" diýen. Şonda Keýmir aga, "Sen taparsyň" diýip, bu adamy garanky gijede ýöňe salypdyrlar. Ol adamam goşunyň öňünde gije ýol başlap baran. Ýarym gijeden soň bir ýerde durup, "Ey Keýmir aga, men ýaşyt wagtymda şu ýerlerde goýunmak ýadym. Şo wagtda uly şerketiň aşagyna ýatan towşana taýagymy salypdym. Şo görünýän şerket bolsa gerek" diýip aýdan. Baryp taýagyny tapyp alypdyr. Şondan soň ol adam Keýmir agaň şo diýen guýsuny tapyp, düşüp atlary we öýleri raga dalypdyrlar. Ondan soň köýerteke maslahat bilen her ýerde suwly guýy bolsa öýleri alyp, şaýlaryny tutup, guýlary gömüp, uğurlu gazagyň obasynyň oguryn habar alyp, bir gün at gezdirip ýören adam tutup, Keýmir agaň ýanyna getirenler. Keýmir aga bu adamdan uğurlu gazagyň ýagdaýyny sorasa, ol adam jogap berip, "Ertir uğurlu gazagyň toýu ba. Plan ýerinde öýrük öýlü çykardy" diýip aýdan.
Keýmir ağa bu adamyň barça habaryny alyp, "Barıň muny Gylysmyrada tabşaryň" diýip öldürdipdir. Şondan soň Keýmir ağa öz goşunynyň bir kimse çaýyny tutup, uğurly gadagyň toýuna toýsy bolup baryp, onuň özüniň, obasynyň tamam gelin-gyýdaryny atyň ardyna salyp gidenler. Bir uğurly gadagyň halkam yaragsy toýa gelen ekenler. Duran toýçy hem bulan ýerininden pogulap gidýärler. Howa bolsa gyzgyn, tumus wagtyna suw sap, ýadap, haýsy guýa gelsere gömülen, suwdan eser ýok. Keýmir aganyň goşunlary bolsa adykdan suwdan üçin soňky guýa baryp düşýärler. Uğurly gadagyň goşunlary atlary öýdör suwsuzlukdan her gaýsy söpüň düýbünde libaslaryny söplerin üstüne atyp ýatanlar. Keýmir aga bolsa öýd adamlaryna "Depe çykyp bakyn, zylawyny hüýräp ýören atlar görnýärmi?" diýen. Adamlar görse, atlar zylawyny hüýräp her gaýsy bir söpe kelden tokup durunlar. Şondan soň Keýmir aga goşuny bilen atlanyp baryp adamlar garap öldürüp, uğurly gadagy bir näçe adamlar bilen diýip tutup, Keýmir agaň ýanyna getirenler. Keýmir aga zar çektirip, her kim uğurly gadagyň gözüniň öňünde onuň gyýdy bile ýatsa, şo gyýdy şoňa berjek diýip, uğurly gadagyň gyýdyny bile ýatan ýigidine berip, Keýmir aga uğurly gadakdan ağır namasyny müň etse artyk alyp, sag salamat öz ýeline goşunyla gelipdir. Molla Pürü Avam oğlunun yazgılarından 1942-nji ýyl, inventar nomeri 919-E. Keýmir Kör we Nedirşa. Keýmir Kör türkmenleriň iň batyr adamlarynyň biri eken. Ol hiç bir hana boyun egmeýär eken. Hanlar ony öýme-öý çagyryp gelip görür ekenler. Hanlar Keýmiriň gepinden onuň batyrdygyny biler ekenler. Bir gün Nedirşa Keýmir ýanyna çagyryp, "Sen aýdyp ber. Günahly adam bilen günähli adamy näme hil tanap bolýar?" diýipdir. Onda Keýmir Kör, "Günahly adam men gözüme kellesiz görünýär" diýipdir. Nedirşa oturup pikir edip näme diýjegini bilmän, "Bar ýoluňa gidiber" diýip Keýmir Köri gaýtaryp goýýardyr. Feodali Keýmir Kör gözü kör bolsa, o näme hil ýoluny görýär? Keýmir Kör ýaş wagtyny diýe sopany bolan wagty eline pyşa oýnap otyrka, eline öýe pyşa gözüne degip kör bolupdyr. Ýöňkü geçen adamlaryň aýtmagyna görä, Keýmir Köriň nirägisi ýöňüne bir gara goç gelip ýörmüş. Ol goçuň her şahynda bir çyra barmyş. Keýmir Kör şo çyradan ýagyty görýärmiş. Emma başga adamlar şo goçy görmeýärmiş. Keýmir Kör ören zor adam bolan. Keýmir Kör hyýwadan gaçyp bir näçe wagtlar umlarda göçe-göç, bir gün onna bir gün munna tergezan gelipdir. Ahir Eýran şahy Nedirşa bilen barışyp aşna bolanlar. Şondan soň Nedirşa bir gün Keýmir'i çagyryp aýdyn. "Ey Körteke, men Eýranyň bir ýagyşy ýurduny saňa bereýin, göçüp gel, ýer-su mülk ýagyşy zatdyr." Şondan soň Keýmir aga Eýrana baryp, öz başyna ýurt tutup, gala saldyryp bir näçe wagt Eýranda oturupdyr. Ondan soň ýene bir gün Nedirşa Keýmir çagyryp, "Ey Körteke, ikimi garnaş bolaly. Gyýdyňy maňa ber" diýip aýdyn. Onda Körteke, "Ey Nedirşa, şalar bilen gedalar bilen bolsa münasip. Men saňa laýyk gyýdym ýokdur. Emma berdiýsen alajym ýok bereýin" diýipdir. Nedirşa hem bersen bolýar diýen. Onda Keýmir aýdyn, "Meniň gyýdymyň bagazyna 40 giner, 40 maýa, 40 erkek argony, 40 at, 40 täne tohum baýtal, 40 gyýy, 80 ýigit bedeg bile barsynlar. 3 güne mihman taklap, sizden baran goýunlary we tüýleri bişirip berip, 3 günden soň gyýdalyp gaýdarlar" diýen. Ondan soň Körteke obasyna gelip adamlar ýygnap, şeýle iş boldy. Nedirşaň adamlar gelerler. Her haýsynyň birini öýüňde iýberiňdi. Çaý çörek bilen bolundy, derrew kellesini kedin. Hemde öý goşlaryňyz daňyl bolsun. Malsyzlar bolsa, şo gelen mallardan alyp ýükleriňizde taýin bolsun. Şu ýerden gidilenine hem yetim köşeklerden 5'sini ýurtda daňyp goýup gideliň diýip maslahat edenler. Ondan soň şahanyň adamlary gelin almaga gelenler. Körteke hem adamlaryny çagyryp, "Mehmanlara ýaşy hyzmat ediň. Erkek adamlaryň her haýsyň birini öýüňize alyp baryp, ýaşy naharlar beriň" diýip, şahyň 80 adamsyny her biri öýlerini alyp baryp kellerini kesipdirler. Şondan soň o ýerden göçüp, nirdesen 4 güllip gaçypdyrlar. Nedirşa bolsa garaşyp oturan öýlenjek ýigitdi. Emma şaň adamlar gelin wagtyna gelmändirler. Adamy berip görseler, şanyň adamlary ölüşüp ýatanlar. Her ýerde bir köşegi daňyp gidipdirler. Şanyň adamlary bolan işleri Nedirşaga baryp aýdanlar. Şah hem goşun atlansyn diýip näçe min goşun beripdir.
Olar da gumun etegine barıp aňyry gide bilmän ýyllaryna gelipdirler. Köýerteke bolsa halky bilen 4 güle barıp ýetipdir. Bagır oğlu Baýmyrat Rahmet oğlunun dilinden ýazylyp alynan riwayet 65 ýaşly. Ýazyp alan Molla Püri Abam oğlu 1942-nji ýyl. Nedir Şah hakynda? Nedir Şah ýaşlygyna bir kel ýetim oglanmış. Şagyryny oglanlarla oýnap ýörenini eli bilen ýeriň üstüne eskerler ýasaýarmyş. Munyň ýaly eskerleri o ýerde bir ýerde bir näçe edipdir. Tut şiýbyklardan tüpeň edinip, gabygyndan hem bağ ýüpedýär. Şiýbygy egrelip gylyj edinýär. Şagyry iki topar edýär. Olar onuň kiýaşy şagyrlarmyş. Bular uruş hasabyna bir-birini solýarlar. Nedir şey dip bolýar? Ýuwaş-ýuwaşdan ondan mundan atalyp daşyna atdylar ýynapdyr. Atdylar ýynan soň bir näçe owalar basyp alýar. Her owadan muňa atdylar adamra goşulýar. Şey dip goşunýar. Nedir gelip ahyryna padşah bolupdyr. Ol hemme bütün Eýrana padşah bolupdyr. Nedirin gala eden köp tepeler bar. Olar Mara şenligi diýermiş. Depeleň içi Garaulhanamyş. Nedir padşah bolan soň maşatdan bärde goşuntdy mekan tutupdyr. Bu taýda onuň päli adýar. Ertemen adam bilen gözlerini çıkaryp, ondan amarat bejertjek diýe. Netsara ağız utdyny. Şu ýyza maňa 100 batman agaç uwuny pysgylap bermeli perman edipdir. Usta öýüne gelip, nahar damagyndan geçmän. Men pysgylap, beýle kän uwun nirden taparnyp aýaryny diýerimdir. Aýaly bolsa oňa, gel Sultan Mahmuddan uly Hudaý bar, gorkma, naharyňy diýenmiş. Bular bir ýerde galsyn. Indi jemaatdan habar bereli. Jemaat gize ýygnanyp, şaň öýüne solup, öldürtdiň diýe. 400 adam gylyçy başga zatlaryny ýaralanyp, padşahyň aýalynyň iki aýallygyny öňlerine salyp, padşahyň saraýyna köşküni solanmışlar. Gize Türkeş paryakalar jemaatda agap gidýärler. Padşahyň aýalynyň dogunlary teretseler, ýerlerine hiç adam ýokmuş. Jemaat gorkusyna gaýdypdyr. Şonda iki dogun maslahat edýärler. Olar bireklerine iki baştan ertebidi öldürecek. Ýür gideli barıp görelýänler. Belet yerlerine barıp kapyny açyp içeri girýärler. Gaýdylar ýalaňaç, gylyçly. Nedirin öýüne girip görseler, aýaly padşahyň başyny diýenler oturulmuş. Gaýdylar ýa dogunlaryna biz muny öldürecek diýseler. Dogunlary onu öldürmän haýp diýip gözünden boýur ýaşaktyrynmış. Ola kan ýaşlarym nedirin ýüzüne damyp oýanýar. Gaýdylar nedire, seni öldürecek diýerler. O näme düşünip, näçe ýalbarsa-da, ertir sen jemaatyn gözüni sıkarjak. Şoň üçin biz seni öldürecek. Hemmeler diýen sorar diýip, onuň dady perýadyna bakman, gylyç bile bölek göre gelipdirler. Indi habar kimden eşitmeli? Habarı Netsardan eşitmeli. Nedirin aýaly Netsara gelsin diýip bir nökeri berýär. Azan wagtynda Netsaryň gapsyny bir gadak tak edip kakýar. Netsar muny eşitip, "Wah, öýüm ýykyldy. Ene aýal başyma geldiler. Men sana aýtmanmydym" diýe ak çekýär. Onuň aýaly, "Howlukma, Hudaýyň özü kerimdir" diýe. Gelen gadak, "Gel, padşah ýölle oňa tabut bejer." Hanymyň permany şeýle diýipdir. Netsaryň aýaly begenip, "Gördüňmi? Men aýdanym boldy" diýipdir. Şeý dip Netsar barıp tabut bejerýär. Nedir ýakydip gömýärler. Ondan yakın wagtda ingilisler goşuntdy, Nedirin hazynasyna çyp, onnak şo wagtky ýaralypdyrlar. Onuň gyzyllaryny hem aljak bolanlaryna Eýranlylar duýup goýmandylar. Riwayaty aýdan Gylyç bergen Alibekow 1939-njy ýyl. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň köýerler hem kerler üçin kitapkanasynyň ýazgy edişige köpeldiş bölüminde ýazga geçirildi. Okudy Settar Avdiýew, Tetreş Dori, Husan Ataýew, 2009-njy ýylyň iýul aýy.